بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إن شاء الله تعالى بونك على قطامضا محمد بن عبد الوهاب رحمه الله Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ömrü beyanından 6 tane yer diye. Yani Resulullah näme peygamberlik berilipdir ta ölünçe näme eden diyen zatlarını, eden hareketlerini yadan kitaba näme diýile, sirat diýile, ömrü beyanı. Resulullah doğmadından ölünçe näme ulamalar yadanlar. Näme şu peygamberimiz ömrü beyanından näme 6 tane yerini bir de getiriyor. Näme üçin şu 6 tane yerine gowy düşünüp bilsek diye bir hakikatte peygamberimizin getiren arasda dini näme ve peygamberimizin adamlardan talep eden zady näme we Allah Taala peygamber uğradığında näme bilen uğrat? Olam tawhid. Şu 6 zady düşünmeklik sana tawhide düşünmeklige yardım berýär diye peygamberler näme dininin hakikatini öwrenmeklige, düşünmeklige yardım berýär diye. Ve şu sanada näme Rasulullah'ın ömür beyanından şu 6 sana kadar agdaljak yerine dolu düşünüp özleştirip bilsen şirk diýilýän zat näme we müşriklerin hakikaty näme şonu sana näme öwrenmeklige peýda berýär. Indi bu kitabın näme diýip başlapdyr Şeyh rahimahullah Bismillahirrahmanirrahim bilen başlapdyr. Bismillahirrahmanirrahim hemmemiz bilýär ulamalar näme diýär. Her bir alim kitabyny ýazanda bismillah bilen ýazýar. Onam bu edgen işine de Allah Teala'nın gorule tutunýar ve Resulullah Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gorule tutunýar diye. Yani Allah Teala Kur'an'ın surelerini hemmesini bismillah bilen başlady ve Resulullah da näme her bir eden işini ve ona buna yazan hatlarına näme bismillah bilen ýazan eken. Şoň üçin Allah Teala'nın kitabyny edenni ve Resulullah'ın yazan hatlarına ve eden işlerine başlananlarını gorule edip ulamalar hem kitaplarını näme Bismillahirrahmanirrahim bilen başladylar. Soňra näme diýär? Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ve sellem ve barak ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Tamam näme alemlerin Rabbuna Allah Teala hamdu sena etýär ve Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme näme Allah'dan hayırlar, bereketler dilep ve onun hemme ashablarına da näme ýagşy dogalar etýär. Qala Şeyhül İslam Şeyh Muhammed ibn Abdülvehhab rahimahullahu anhu amin. Näme deyip başlapdyr. Teammel rahimakallahu sittete mevadi'a mine's-sirati vefhemha fehmen hasanan. Teammel pikredik gordiya. Oýlan niýe? İnşaallah şu pikir etmekliğin, şu oýlanmaklygyň aňyrsynda näme? Allah Teala'nın näme rahmeti ýatyr diye. Çünki sittete mevadi'a mine's-sirati Resulullah ömrü beyanını 6 tane yerini. Şu 6 tane yerini sana näme inşaallah hazır getirirse, düşünürse, sen şu zada näme oýlan pikirlen düşünýär inşaallah Allah sana näme rahmet eder diye, mağfiret eder diye. Ve ödem näme ve femha fahman hasanan dogry düşünýär. Näme üçin la'allallaha an yefhamaka dinal enbiya'i litatba'ahu ve dinal müşrikina litatrukahu diye. Umid ki inşaallah näme şu Resulullah ömür beyanından şu agdaljak 6 ýere düşünüp bilseň diye Allah Taala sana näme peygamberler getiren dini näme şonuň näme düşünmekliğine peýda berer diye ýardam berer diye we senem inşallah hakyky peygamberler getiren dini näme Allah'ny birlemek näme tawhid näme bu zatlara düşünseň li tetba'ahu ona eýerersiň diye sana tawhide gelmeklik näme ansat bolar diye ve dinel müşrikin ve näme şu 6 tane diýerin üstübilen Resulullah ömür beyanından düşünüp bilseň näme oýlanyp bilseň müşriklerin dininiň hakikaty näme bolan şirk etmeklik näme on hakikatyny bilersiň diye onuň bilseň näme düşünüp bilseň litatrukahu onu sana terk etmeklik ansat bolar diye fe inne aksara men yedda'i ed-din ve yedda'i ennehu minel muvahhidin la yefhamu sünnete kema yenbaghi sebäp diýseň diye kan şu wagt näme özüne dinnar diýenler özüne muvahhid Allah'ny birleýän diýenler näme düşünmeli suratında münasip derejesinde näme Rasulullah'ın sünnetlerini düşünüp bilen aklar diye. Näme üçin sebäpden olur?
oýlanyp pikirlenen aklar. Rasulullah'ın getiren dini, tawhidi näme? Rasulullah'ın näme müşrikler bilen uruş etmekle, jihad etmekle sebäp bolan şirk näme? Küfür näme? Onuň hakykatini bilen aklar. Şonuň üçin näme? Şu da pikirlerini bilsen, dogry düşünüp bilsen näme? Saňa peýgamberliň dinine öwrenmeklik ansat bolar diýe we onu tutmaklyk, oňa eýermeklik näme? Allah Taala sen kalbyňa goýar diýe we şo sanna şirk näme, müşrikleň dini näme, onu öwrenmeklik, olaň hakykatyny bilmeklik näme? Saňa ansat bolar diýe. Endi şu taýda näme? Yeke-yekeden açıklaryň ýa gaýdan sözlermidi. Şeyh Fawzan hafizahullah näme diýe? قال الشيخ رحمه الله تأمل رحمك الله 6 مواضع من السيرة وفهمها فهما حسنا. Näme pikir etdi diye 6 sanak Peygamberimiň ömür beýanyndan 6 sanak yerini وفهمها ve düşünniyaha dogry suratda ýalňyş düşünme diye. Rasulullah'ın ömür beýanyndan. Rasulullah'ın ömür beýanyny ile näme diýip düşünmeli? El muradu biha Siratul Rasul sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Rasulullah'ın näme ömür beýany. Rasulullah'ın ömür beýanynyň godana tutulýan zat näme? Rasulullah'ın näme sirati, edem gylmy, da'watda ýören ýoly, musulmanlar bilen kafirler bilen näme gatnaşyşy. Ve hiye at-tariqatu allati kana yasiru aleyha ar-Rasul sallallahu aleyhi ve sellem mundu bi'satihi ila an tawaffahu Allah azza ve celle fil ibada ve fil muamalat ve fil da'wa ila Allah azza ve celle ve fil jihad ve'l hicra وفي التعليم فكل أفعاله وأقواله وتصرفاته صلى الله عليه وسلم هي سيرته عليه الصلاة والسلام. Yani Peygamberimiň ömür beýany diýip düşünmeli zat näme? Peygamberimiň ömür beýany diýilýän zatdan näme? Rasulullah'ın ýören ýoly, tariqaty. Mundu bi'asati, peygamberlik edilen wagtyndan başlap ila en tewaffahullah. Ölýänçe, peygamberlik berilen gününden başlap ölýänçe, o wagtda peygamberimiz näýlik bolupdyr? Muamalat, gatnaşyk meselesine näýlik gatnaşypdyr? Allah'ın ýoluna da'wat edende näýil da'wat edipdir? Jihad näýil edipdir? Hicret näýil edipdir? Fit ta'lim, ilim berene näýil ilim beripdir? Umum jemla aýdamada Rasulullah'ın kullu ef'al, hemme eden zatlary we hemme aýdan zatlary we hemme hereketleri hiye siratu, şu Rasulullah'ın ömür beýany. Şu zatlaryň içinden näme? Bir de 6 sanak yerini getir. Şu 6 yerin üstünden bir de näme? Tawhidin hakykatini, Peygamberliň dininiň hakykatini, we şirkin hakykatini we müşrikleň dininiň hakykatini näme? Öwretjek we düşündirjek we. Ve Rasulullah'ın bu ömür beýanyny öwrenmeklik näme? Emrun muhim diye. Gaty muhim iş, gaty iň esasy zatlaryň biri. Näme üçin ennel muslima yedrusu siratar Rasul sallallahu aleyhi ve sellem min ejli en yaktediye bihi. Yani her bir musulman Rasulullah'ın ömür beýanyny öwrenýär. Näme üçin? En yaktediye bihi. Rasulullah'ı özüne görüllü tutmaklık için. Sebep bizim görüllüğümüz Rasulullah. Şoň üçin biz Rasulullah'ı özümizde dürüst şekilde görüllü tutunjak bolsak, hakiki Rasulullah'ın edenini edip we diýeni diýiljek bolsak, onda biz näme etmeli bolýar? Hukmany suratda farz şekilde Rasulullah'ın ömür beýanyny öwrenmeli bolýar. Sebep isen Allah Taala näme? Lianna Allah jalla ve la kad ja'alahu qudwatan lana. Allah Taala Rasulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi bize näme görelletdi diye. Ahzab surasının 21. ayetinde näme diye Allah Taala? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun limen kana yarjullaha wal yawmal ahir. Wal yawmal ahir diye. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yani şu bühüzü size diye Rasulullah'da Allah'ın Rasulüne uswa hasana var diye. Uswa görelli. Hasana gowy, gözel görelli var diye. Yani köp adam näme şu taýynda durýar. Şununmy? Soňuna kän üns berene hemme kişi musulmanam, Allah'ını birleýänim, müşrigim, bidgatçym, hemmesem näme? Ayetin şu taýyna çenni düşünýärler. Şu taýyna çenni üns berýärler, ýöne soňuna üns beren aklar. Näme laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Näme şoňa çenni hemme kişi näme diýär? Rasulullah'da bize görelli bardy diýär. Ýöne soňuna üns beren. Olam kime Allah Taala aýtýar? Kim üçin Rasulullah'da gow görelli bar? Tayyip Rasulullah gow görelli, hemme kişi on gow görelliliginden peýdalan bilýärmi? On aýtýar. Näme diýär? Limen kana yarjullaha wal yawmil ahir. Kim hakykatdan Allah'ın ırzalygyny we ahiret gününiň gowluklaryny isleýän bolsa diýär. Ana şoňa Rasulullah'da näme gow görelli bar diýär. Emma kimiň näme gamy Allah'ın ırzalygy bolmasa we ahiretde bagtlylardan bolup Allah'ın cennetini kazanmaklyk bolmasa,
Rasulallah da görüllü bab olsa da oladar näme peýdalanıp bilenap şunuňmy. Rasulullah'ın gözellüğünden, Rasulullah'ın görüllüsünden peýdalanjak bolsa adamda näme bolmaly eken? Musulman Allah'ın ırzalygyny isleýän bolmaly eken we cennetde näme? Ahirette de Allah'ın cennetini, Allah'ın ırzalygyny isleýän bolmaly eken. Emma şu iki zat näme bizde yasama bolsa, onda biz hiç kaçan näme Rasulullah'ny görüllü tutup bilmeýäs. Şunlukdamy? Fahuwa qudwatuna aleyhissalatu vesselam. Şoň üçin biziň yeketek görellämiz kim eken? Rasulullah. Biziň görellämiz näme? Bidgatçylar hamda, biziň görellämiz näme? Adan adamlar hamda, kafirler hamda. Biziň görellämiz kim eken? Allah'ın görelle edeni Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eken. Ve näme? Hak görelle bolmaklygy da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem münasip. Onda biziň yeketek görellämiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bolsa, فَلْنَدْرُسْ سِيرَتَهُ Ona gelin bize näme edeliň diye Rasulullah ömür beýanyny okalyň. Dolu okalyň. Ya käbir parçalaryny okalyň. Bölek okalyň. Ony el muhim netijede näme bolmaly? Biz Rasulullah ömür beýanyny okamaly bolýan ekenik. Näme üçin? Min ejli en naqtadiye bihi fi zalik. Şunuňmy? Rasulullah näme? Rasulullah'ny göreli tutulmaklyk üçin. Rasulullah eýermeklik üçin. Näme? وهذا هو المطلوب من دراسة السيرة والتفقه فيها. Talep edilen zat nämeken, istenilen zat nämeken Peýgamberiň ömür beýanyny okamaklıkdan, Rasulullah ömür beýanyny düşünmeklikden oňa eýermeklik eken. Oň eden zadyny edip, oň gaýtaran zadyny gaýtmaklyk eken. Dawat ýoluny Rasulullah alyp barşýalyk alyp barmaklyk eken. Şundoňmy? Emma köp adam Rasulullah ömür beýanyny okaýa, ya okatýa näme üçin? Bir topar adamlan gulagynyň posuny açmaklyk üçin. Şunuňmy? Bir topar adama näme? Ýöne ertek hökmüni ertek aýtmaklyk üçin. Turýalar okan zatlaryny hiç näme görelli, näme tutanaklar. Rasulullah ömür beýanyny okap berýär, ömür beýanyny düşündirýär. Ağlaýa, dogry dämi? Özüm sakalsyz. Sakaly ýok. Ya çykyp çilim çekýär. Şunuňmy? Namazynam näme bidgata görä okaýar. Rasulullah ömür beýanyny düşündirýär. Ödem ağlaýar, täsirlenýär. Soňra näme? Allah'ın çağırşalyk ölüler çağırýar. On sirat okaşyndan näme peýda ýok. Ol adam näme netijesi çykýar. Şoň üçin Rasulullah ömür beýanyny okamaklykdan, oňa düşünmeklikden maksat näme eken? Rasulullah'ın göreli tutmak eken. Şu ömür beýanyny Rasulullah'ın hayatyny durmuşymyz näme? Öz hayatımda, öz durmuşumda geçirmeklik eken. Leysel maksud enne sirata tuqra fi munasabat mubtada'a mislu munasabatil mevlid ya. Näme? Peýgamberiň ömür beýany mevlidlerde okamaklyk üçin gelen zat. Mevlidde näme? Yani Rasulullah'ny ýatlamaklyk üçin hem käbir näme? Ömür beýanyny käbir parçalar okan bolýar. Rasulullah näle rehmi şefaatli bolupdyr, näle geçirimli bolupdyr. Şu zatlaryň okawam joşan bolýarlar üçin. Emma o taýda näme Rasulullah bidgatlardan gaýtarypdyr. Rasulullah şirkden gaýtarypdyr. O zatlar näme okanaklar. Fa inna hadihi al-qira'a la tusminu wa la tughni min ju'. Bu suratda okalan näme? Bu suratda okalan näme? Sirat la tusmin wa la tughni. Näme aslykdan hem doýuranak, horlukdan hem sen semredenak diýen şunu. Käbir mala iým berýän, o berýän iýmiň näme o maly ne açlykdan doýurýar, ne horlukdan semretýär. Şoň üçin näme bidgat ýerlerine, tawhidiň ýigrenilýän ýerine, şirkiň rawaçlanýan ýerine okalan mevlid ýöne adamlar näme begenlerme üçin ýa bir adamdan gulagynyň posuny açmaklyk üçin ýa ertek hökmünde okalan sirat o biziň näme imanymyza, ilmimyza hiç sat goşan näme goşana peýda berana. لأنها ليست التفقه فيها. نعم شن پیدا vermek sebep diýsem, o yerlerden okalan sirat ömür beýany Rasulullah onu amal etmeklik üçin näme okalmady. Onu düşünmeklik üçin okalmady diýär. Ene näme şe okalypdyr? Ve innema hiye lit-teberruki, diňe teberrüklenmeklik üçin okapdyrlar. Yani Rasulullah ömür beýanyny okal umyt ki bize de näme şu peýgamberiň haýyrlaryndan, bereketlerinden, käbir zatlaryndan näme ýokşar diýip okaýarlar. Ceryen alel ade fakat. Yani adet bolupdyr, şu adete göre näme okap ýorlar. Şu Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mescidinde näme bidgatçylar var. İmam Buhari rahimehullah sahihyny okuýarlar. Sahih kitabyny öňünden soňuna çenni. Özüm öňünden soňuna çen okuyan kitaplarynyň garşysyna gitýärler. Dol Rasulullah'ın sünnetlerine karşı gitýärler.
Sahih Buhari'da näme? Alhamdan soň amin diýen zat bar. Hadis bar. Sahih Buhari'da ilmi galymda näme? Rasulullah el gallyrdy diýen näme? Yerleri bar. Rasulullah näme? Hadislerine İmam Buhari'nin gelýän ýerine tawhid bar, şirkden gaýtardy diýen ýer bar. Tawhidi düşünürýän ýer bar. Näme şirki düşünürýän ýer bar. Hiçdan alanaklar. Soň aýtýan o planaga düýün okudyňyz, Sahih Buhari'ni gutardyňyz. Näme üçin okaýaňyz ony? Ilm almak üçin. İçindäki zady peýdalanmak üçin okaňrakmy diýsen näme diýerler? Biz Buhari'nin içindäki näme ilmini almak üçin okanmakdan biz näme Buhari'nin kitabyny teberriklik üçin okaýas diýerler. Yani İmam Buhari bir ewliya adam bolupdyr, pir adam bolupdyr. Ummatda bir näme söýgüni gazanypdyr, bir kän haýyrlar etdir. Bizim şu kitabyny okaýas umid ki näme? Şu kitabyny okasak bize de şoň näme käbir haýyr, bereketler ýokşar diýip näme umid etýär. Ya bu zatlar näme biderekler. Bulan gaýtam üstüne hüccet bar. Sahih Buhari'ni okaýarlar, ölerim Sahih Buhari näme ters etýärler. Bu adamlar näme Rasulullah ömür beýanyny okaýarlar, Peýgamberiň mevlidini. Ve ölerim Rasulullah näme garşysyna çykýarlar. Yani näme şeýetýärler, yani adata göre edilmelmişmi, edilmelmiş. Peýgamberiň siraty okulmalmışmy, okulmalmış. Käbir medreselerde, käbir üniversitetlerde Rasulullah'ın ömür beyanı predmet edip okudulmalmışmı? Okudulmalmış. Okutyanın peydalanak, okuyanların peydalanak. Näme üçin? Şu kitap bize predmet goýulypdyr, okumal, okumasa näme egzaminden ýykylýar. Egzaminden geçmekli üçin okuýar, oň peýdasy ýok. Şunuňmy? Şoň üçin ana Jami Islamiyeden, ya Muhammed bin Saud'dan, ya Azhar'dan ýylla näçe müň sanat talip çykýar, dogry dämi? Bir İslamy goşunt berýärmi? Ya bir kapırın hatarına bir näme yitki döretýärmi? Hiç zat eden aklar. Ölerim näme 10 ýyl adından, ya 15 ýyl, ya 20 ýyl Kur'an okuýarlar, hadis okuýarlar, tawhid okuýarlar, sirat okuýarlar. Näme üçin miwe berenak? Näme üçin miwe berenak? Sebäp näme olar okanyny şu okulyan zat biziň dinimiz. Şunuňmy biz dinlip okamaly. Şu zatlar näme amal etmeklik üçin okumaly okanaklar. Şunuňmy eje sebäp bolupdyr, ya qaqa sebäp bolupdyr, ya da näme şeýle gaýdylypdyr, ya ýurdunny universitet diýýänler dini universitet bolupdyr. Şoň üçin adaty görä näme okapdyr, giren üniversitetinde şu programmalar bar eken, şu programmalary, şu predmetleri okamasaňam egzaminden geçecek geleken, şoň üçin okapdyr. Diplomuna mätäç alan soňam gitmeli bir wezipede işlemeli, eklenjetmeli. Ýöne bir ýerniň näme medisina ya injenerlik okuýşyryk bilen Kur'an okapdyr, tefsir okapdyr, netijede näme ahapynda şermenne hiç adam näme bilene erbes adam näme köp adamyň hakka gelmekligine de näme hakka gelmesizligine de şol adamlar sebäp bolýar. Hak ýaýradanak, hakka amal edenak, bir hak ýaýratýan bolsa, bir hakka geljegen bolsa, nämäni biler 2 kilo kapýardamy? Men o 20 ýyl okudum, elimde diplomma. Olar ters düşünýär, olar Wahabi, olaň diýen netmi, olaň diýen batyl diýen näme? Gaýtam hakka geljege de näme bewet bolýarlar. Hak ýaýratýan adamlara da näme erbet täsirlerini ýetirýärler. Şoň üçin näme fela tufidu şey'en. Olar ýalak suratda okulan adamlara okan zatlarynyň näme hiç peýdasy ýok. Lianna takhsisaha bi waqtin muayyan thumma tantawi. Sebäpsiň olar näme okamaklyk wagtyny näme has belli bir wagta bellap goýdylar. Yani 4 ýyl okuda manasynda şu 4 ýyl men din okamaly. 4 ýyl gutardy soň näme etdi? Tantawi. Diplomy dolanny kitaplaryndan bir gara aýyrdy. Tantawi dolak goýdy bolly gutardy. Ha? Summa tutwa. Soňam dolany ýa bolly. Kitaplarny dinçe wasalyk goýýa. Soňam näme ogullarna gorkady, çağalarna gorkady şu kitaplar biz okapdyk. Ne bu men diplomam şunumy. Şoň üçin oglanlar din ilmi näme araplar diýe minel mahdi ilel lahd diýe gunnokdan näme göre çen ilim diýilýärler. Musulman näme inga diýip dogdymy şol adam, umum insan näme gunnogyndan ta göre akdyp salnýança şol adam ilmi, umum ilmi mätä. Şu ilmiňe hak dine öwretýän näme? Şoň üçin näme adam nefessiz, demsiz ýaşap bilmeýşalyk adam dini ilimsiz näme ýaşap bilenak. Şoň üçin näme ol okuw diýilýän, ilim diýilýän zat näme din diýilýän zat ýok bar üniversitede giremde okamaly. Ya bir üniversitede kabul bolamda, ya bir medrese giremde okalmaly. Ha, ya oňa o ters düşünje. Din diýilýän zat sen näme düşündiň dämi? Allah kalbyňy açdymy dine öwrenmekligi, haky öwrenmekligi. Ýa birinji pursatda sen näme din okap başlamaly, onam
bir predmet diýip okamalylar, men dinim diýip okamaly. Hadal amru la yanfa' wa la yufid. Kim ýa qasuratlardan näme ilim alsa, oňa näme peýda da bermeýär, hayram ýetirmeýär. Es-siratu matlubun dirasatuha daiman. Rasulullah ömür beýanyny okamaklyk elmadama talap edilýär. Elmadama Rasulullah we onun ömür beýany seniň näme? İki garan ortasyna dikilen zat bolmaly. Şunuňmy? Hiç gaçan senden aýrylmalylar. Oturdunmy? Görelläň Rasulullah bolmaly. Turdunmy? Senin görelläň Rasulullah bolmaly. Yatdyňmy? Senin görelläň Rasulullah bolmaly. Näme herekediň? Senin görelläň Rasulullah bolmaly. ولا نقصد بالدراسة مجرد أننا نقرأها من أولها إلى آخرها ونقول قرأنا السيرة دي. بالرسول الله ömrünü ömür beyan okamazdan ama kastetmeler ya onu okumaklıktan. Ama görülemizde o öňünden soňra şen okap geçtik. Peygamber siratını okudyk mı? O öňünden soňra şen okudyk. Düşünme. Näme diňe okudyk sözün diýmeklik üçin näme okamalar. La budda en netefakkaha fiha. Hükmani suratda okuyan adamı düşünmeli. Düşünme. Düşünjek bolmaly. Rasulullah'ın getiren dininin hakykati näme? Ve Rasulullah'ın dinine karşı çıkan müşriklerin dininin hakykati näme? Şonu bilmeli. Şoň üçin kimde kim dolu dini ak ýürek bilen kabul etmeklik isleýän bolsa, oňa tawhide düşünüp şirkin nämeden bil gaýtmaklygy näme? Ansat bir uslub gözleýän bolsa iki sanjak zady bilmeli ulamalar. Rasulullah'ın getiren dininin hakykatini biljek bolýar. Şo dinin hakykatini bil näme çagyrýar we nämeden gaýtarýar. Sana ondan hakkı kabul etmeklik ansat bolýar. Ve şo sanada Rasulullah'ın dininin garşysynda duran şirkin we müşriklerin hakykatini bil, batyldan gaýtmaklygam sana näme ansat bolýar. İki sanak zadyň hakykatini bilämelekeni. Rasulullah'ın dininin häsiýeti hakykatini näme? Ve şirkin müşriklerin dininin häsiýeti hakykatini näme? Şu iki hakykaty bilsek, hakkı kabul etmek we batyldan gaýtmaklygam bilen näme ansat bolýar. Şonuň üçin biz Rasulullah'ın ömür beýanyny okamyzda diňe näme? O sirat bir metnini okudyk diýen sözün näme? Aýtmak üçin okamalylar eken näme üçin okamalyken? En netefakkaha fiha. Näme? Peýdalanmaklyk üçin okamalyken. Düşünüp peýdalar, maňyzlar, maniler çykarmaklyk üçin, netijeler çykarmaklyk üçin okamalyken. Ve naqtadiya bir Rasul sallallahu aleyhi ve sellem fi ef'alihi ve aqwalihi. Ve näme Rasulullah'ın edim gylymlaryna, aýdan sözlerine näme görelle tutunmaklyk üçin okamalyken. Şunuk dämi? Hada huwal maqsud. Ana peýgamberimiň ömür beýanyny okumaklykdan maksat şuleken. Ve kad kataba al-imam ibn al-Qayyim rahimahullah kitaban aziman fi fiqh as-sira. Ve huwa zadul ma'ad fi hadi khayr al-ibad. Ve näme şu wabatda ibn al-Qayyim rahimahullah näme Peýgamberimiň ömrü beýanynyň näme fiqhy barada, ömrü beýanynyň näme peýdalary barada näme kitap ýazdy. Rasulullah ömrü beýanyny getirdi we her zatyndan peýdalar çykardy. O kitapda näme Zadul Ma'ad diýilýär. Her kim näme almaly, okamaly. Ve kataba ba'd al-mu'asirin kitabat minha ma huwa sahih, minha ma huwa sayyi. Ve minhum man inharafa ve jaa biş-şirkiyat ve haythu ve hassa ala at-tabarruk bil-athar. Ve näme başga da şu zamanada näme muasirlerden, şu zamanymyzda näme ýazan adamlardan badiýär. Kâbirleriň ýazan zat dogry diýär. Kâbirniň näme Rasulullah ömür beýanyna ýazan zatlar näme ma huwa sayyi, yani erbet suratda ýazdy diýär. Ve minhum hatta kâbirler diýär näme şirke iterip ýazan ýerleri bar diýär. Şunu müşrikçilige iterdi diýär. Rasulullah ömür beýanyny ýazdy, içine de näme Rasulullah'ni Allah'ın çağırsın çağır vermeli. Yani ama kâbir teverrik diýeni ýalak. Şuňalak zatlara näme şirki zatlara çağırdy kitaplarynda. Ve hatta ala tabarruk bil athar, yani peýgamberimiň näme dony, ya peýgamberimiň sakalynyň gyly, ya sahabalar ýaşan ýeri, ya ayak basan ýeri, peýgamberimiň ýaşan ýerleri. Şo taýlar näme teverrikli tutulýan, şirk tutulýan ýerleri näme adamları şo zatlara şirk tutorýarlar, teberriklik edilýän ýerlere näme iterýän suratda ýazdy diýär. Ve ja'ala hada huwal maqsud min qira'ati as-sira. Ve bar maqsadan peýgamberimiň ömür beýanyny okutmak, okumaklykdan näme Rasulullah näme teberriklenmeklik, gyssananda onu çağırmaklyk. Näme şu garazlar barda, şu maksatlar barda ýazdy diýär. Walakin hada la ibrata fi. Yani bu suratda ýazanyň näme kitaplaryna ibrat ýok. Olara dayanylmaýaram, olan kitaplar näme okunmaýaram.
لأن كلا ينفق مما عنده ثواب ديثن نامه هر بر آدم نامت يادي ينفق ما عنده ödünne bolonlady berýär. Ödünne şirk bolsa şirk suratynda ýa-da ödünne tawhid bolsa näme hak bolsa hak suratynda ýa-da. الذي عنده شيء جيد ينفق شيئا جيدا. kimde gowzat bolsa gowzat berýär. والذي عنده شيء رديء ينفق رديئا. kimde erbet zat bolsa näme şo erbedinden berýär. Walhamdulillah. Nes'alullah en yehdiyana ve iyyakum. Ve umumam näme Allah Teala näme hamdlaýar, senalayar we Allahdan näme bize وثذا نام حق هداية يول بيرمك لنثور ياسليا ويهدي هؤلاء إلى سواء السبيل وشو ثورة نام ترث رسول الله أمر بيان يدي أنا آدم مرد نام دغري ولا هداية بيرمك لن الله دندل ياسليا وأن يردهم إلى الحق والله تغلى أولهم نام حق غيتر كتر مكلن دلقت ياسليا ونحن لا نتندر بهم لئلا يصيبنا ما أصابهم يونا نامه وبذم لا نتندر بهم ديا اولر نامه اول ياد غرب قط ايربت كورب نامه جنم ورم ضغط يا ده نامه بردن الله تعالى اولر نامه اين المصيبه بده نامه اين نايمسن شونشين بر نامه ايربد ادمين ورongda gen almal la le erbetlik ol täze çıkanmakta adam ata döröde iblis diyen bir erbetlik döröde düşündün Şoň üçin näme bir erbet görmüde o öör wagtdan gelip vadeden bolmalar. Näme etmeli bolýar? Nes'alullahal afiye. Diňe Allah Taala'dan dilek etmeli. Ey Rabbim näme şuňa inen musibeti baňa bir innerme diýär. Nes'alullah en yehdiyahum we en yeruddahum ila as-sawab. Ve Allah'dan olara näme hidayet dileyýär we olara näme hakka dogry näme gelmekliklerini dileyýär. Tayyib el-maksud näme min dirasati siratir Rasul sallallahu aleyhi ve sellem huwa al-i'tibar wal-amal. Maksatna mekan, muratna mekan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ömür beyanı okumaktan ıgtibarlanmaklık, peydalanmaklık, wagzlanmaklık, nasihatlanmaklık, amal etmeklik. Vel iqtidaa bir Rasul sallallahu aleyhi ve sellem ve Rasulullah'ın näme görele tutunmaklyk. Vel ahdul ahkama fiha ve minha ve näme Rasulun ömür beyanı hükümler almaklyk, peydalar almaklyk. Hada huwel matlub. Ana şu suratda näme kim Peygamberimizin ömür beyanı okusa ana şoňa näme diýär? Jezakallahu hayr. Sen hakykatdan Rasulullah ömür beýany okapsyň we Rasulullah ömür beýany düşünipsiň diýär. لأن حياته صلى الله عليه وسلم كلها خير وكلها علم وكلها عمل صالح كلها جهاد وكلها دعوة كلها تعليم. Yani Rasulullah ömür beýany okalmaklygyna gaty haqqyl diýär. Näme şu söýsen Rasulullah ömrüniň hemmesi hayır diýär. Rasulullah ömrüniň hemmesi ilim diýär. Hemmesi näme? Salih amal bilen geçti diye Rasulullah hemme amali. Ve Rasulullah hayatının hemmesi cihat bilen, da'vat bilen ve näme öwüt ünnew ilim öwretmeklik bilen geçti diye. Hayatuhu sallallahu aleyhi ve sellem faidatun bil hayril azim min jami'in nawahi kulluha ibadetun ya. Rasulullah hayatı diye näme hemme taraf bayin näme diňe hayır joşdy diye, faidatun joşdy diye, joşmak. Rasulullah ömrü duruşuna näme hemme tarapyndan alsaň näme hemme taraplaýyn näme hayır joşan näme hayat diye. Kulluha ibada Rasulullah ömrüniň bar ibadetde geçdi diye. Şonuň üçin fa aleyna en na'taniya bi siratihi sallallahu aleyhi ve sellem. Şonuň üçin bize näme fa aleyna wajib bolýar bize en na'taniya ünsürmeklik Rasulullah ömür beýanyna diye. Ve Şeyh ve Muhammed Abdülvehhab rahimahullah da näme أخذ منها 6 مواضع. Rasulullah ömür beyanından näme bir 6 parça näme etdi diye aldı diye. 6 sanak yerini näme bize çıkardı diye şu kitabynda. Näme mawadi'a muhimmetun. Ödem gaty 6 sam näme gaty ehemmiyetli näme nemeler diye, bölükler diye. Vel baqiya mevcuda fi siratihi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve galan zatlaram näme Peygamberimizin hayatında bar diye. Lakin hadihi al-mawadi' teta'allaq bil aqida diye. Yani şu ayratin suratda şu saylap çıkaran 6 yer näme akida degişildi. Emma edep, ahlak, jihad, da'wat, ilim, taglim, hüküm, görüllü bu zatlaryň hemmesi Rasulullah ömür beýanynyň näme içinde bar diye. Yani has 6 bölüň 6 sanak yerini saylap aldy diye. Sebäp isen şu näme ayratin suratda şu 6 yer näme akida bar, tawhida bar. طيب لعل الله أن يفهمك دين الأنبياء لتتبعه ودين المشركين لتتركه. إن نعم bu sözünü açıklayar. Näme dedi? Başında Muhammed Abdülvehhab rahimahullah Peygamberimizin ömrü beyanından
altı yerini oku düşünüydü. Doğru değil mi? Umid ki Allah sana rahmet eder dedi. Ve yine umid ki Allah Teala sana ne eder dedi. Dinil enbiyani peygamberlerin dinin näme düşündürür dedi. Umid ki sen näme olan dinine eğerersin, getiren vaadını tutarsan. Ve müşriklerin dinini sana tanıştırır dedi. Umid ki sen näme o müşriklerin dininden daşlaşarsın. O müşriklerin näme dinini terk edersin dedi. Şimdi bu atlarını açıklayıp näme diye Şeyh Fevzan hafizahullah. Hada el-maksud min dirasati s-sura diye ana. En sonunda Resulullah'ın ömür beyanını okumaklıktan maksat näme şu iki zada diýer diye. Birincisi näme Resulullah'ın dinini öğrenmeklik eken, ikinci maksatım näme Resulullah'ın dinine karşı duran näme müşriklerin dininin hakikatini öğrenmeklik eken. Resulullah'ın dinini öğrenýär, yaratmaklyk üçin, müşriklerin dinini öğrenýär näme saklanmaklyk üçin. Bizde birden şondan galynlar baram bolsa saklanmaklyk üçin en esasy maksat şu eken. Tawhid öğrenmek, etmek üçin, şirke öğrenmek, gaýtmak üçin we adamlara gaýtarmak üçin. Enneke tefhem dinel enbiya aleyhimussalatu vesselam. Sen ya peygamberlerin dinine düşünsen diye, näme? Tefhemut tawhid diye, tawhide düşünersin diye. Hasan biz peygamberlerin getiren dininin hakikatini bilsek şonda näme? Tawhidin hakikatini biljek eken. Allah ibadet etmeli diýilen sözün hakikatine düşünübiljek eken. Hakikatta biz näme? Tawhide düşünübilsek. Bir Allah ibadet etmeli diýilen sözünün näme manzumanysyny düşünübilsek näme? La tetba'ahu diye. Onu eýersin diye. Biz eýerebiljek eken. Ama köp adam şu wagt näme? Biz Muhammed ümmäti diýem näme? Rasulullah'ın getiren zadyna düşmançylyk etýärler. Benim Allah ibadet etýär diýem şirke düşýärler. Näme üçin? Sebäp diýer olar näme? Rasulullah'ın getiren dini nämedi? Tawhid nämedi? Onun hakikatini bilmediler. Ve Rasulullah'ın urşeden müşriklerinin näme? Dini nämedi? Onun hakikatini bilmediler. Şoň şu diýen sözleriniň näme? Tersine çykýarlar. Söýýäsýän adamlaryň garşysyna çykýarlar we ýigrenýäsýän müşrikleriň eden zatlaryny etýärler. Näme üçin? Sebäp bize olar peygamberlerin getiren dininin hakikatini bilmediler ve müşriklerin dininin näme? Hakikatini bilmediler. Emma biz Rasulullah'ın näme? Ömür beyanını okusak, şonda biz tawhide düşünjek ekenik we oňa amal etjek ekenik. Ve şirke düşünjek ekenik näme? Ve ondan näme? Gaýtjak ekenik. Ve tefhemu şirke min ecli en teştenibeh diye. Ve şirke düşünjek ekenik sen hakikatta näme? Rasulullah ömür beyanını düşünmeklik üçin, öwrenmeklik üçin, peýdalanmaklyk üçin, gorala tutunmaklyk üçin okasan şirkin näme diýen sen öwrenirsiň diye. Şirkini biz öwrenmeli näme üçin? Min ecli en teştenibe. Ondan näme? Daşlaşmaklyk üçin. Fela yekfi enne el-insana ya'riful haqq faqat diye. Bel la budda en ya'rifel haqqa ve ya'rifel batil. Yani yeterlik boljak geleken dine haqqı bilmeklik diye. Düşündünmü? Haqqı bilen destiňe näme diye? Batil diýilýän adam bilmeleken diye. Düşündünmü? Sen haqqı bilsen, batyly bilmesen, sen näme diýen? Hak bilen batyly garýan. Bilmän batyla düşýän. Şoň üçin näme dine hakykat bilmeklik näme yeterlik däl eken. Hukmani suratda näme batyla öwrenmeleken. Ya'riful haqqa min ejli en ya'malu bihi. Yani her ilmi öwrenemizde näme maksat ýetken eken. Haqqy öwrenemizde näme üçin öwrenmelekenik? Amal etmeklik üçin öwrenmelekenik. Ve ya'riful batila min ejli en yeştenibe. Ve batyly öwrenemizde näme üçin öwrenmelekenik? Daşlaşmaklyk üçin. Birden bizde bab bolsa şonu taşlamaklyk üçin. Öyle sende bar bolan batyly biljek bolsaň näme etmeleken? Batyl diýilýän adam näme diýeni öwrenmeleken. Şoň üçin köpçülik musulmanlar şu wagt näme üçin şirklerini taşlap bilen aklar. Sen özleriniň etýän zatlaryny şirkdigini bilen aklar. Taýp on şirkdigini näme üçin bilen aklar? Şirkin näme diýeni tanap bilen aklar. Şunuňmy? Şoň üçin näme? Haqqy öwrenmeli ve etmeli. Ve şirkem tanamaly, batylan tanamaly, ondan gaýtmaly. فأنت عندما تسير في طريق وأنت لا تعرف هذا الطريق وفيه حفر وفيه مهالك ربما تهلك وأنت لا تدري. مثال verýär, مثال şunu akly مثال verýär. فأنت عندما تسير مثلا نام يراك gitsen diye bir ýollan ne? وأنت لا تعرف هذا الطريق. Bu ýolun näme? Hakykatdan sen bilen ak diye. Öňden bir ýol çykdy, başyny tapdyň, soňuna da geçip gören ok diye. Şundan ýörak gidebersen diye belki o ýoluň içinde hufar vardır diye, çukurlar vardır diye. Ve fihi mehalik ve seni helakçılığa uçuratacak zatlar vardır diye.
Bu yolun hakikatini bilmezsen o yola düştün diye rubbama tehlek. Sen näme helakçılığa uçurarsın diye. Näme üçin? Ve ente la tedri. Sebep desen nädip? Sen bilen ak diye bu yolu. Taqa'a fil hufar belki bir çukura düşersin. Ve ente ma darayta asnata çukurun bağdığından bilmedin. Lakinneke idha darasta at-tariq. Yani ilki sen näme? Şu yolu öğrensen diye, bilsen diye. Fa arafta fa ma fihi min al-masalik. Ve yürüyen yollar, nerede çukur var, nerede helakçılık var, nerede havuplar var, nerede hatarlar var, ya ne hilek yörende, havupsuz yerinden yürüyecek, ne hilek yörende havuplu yerinden yürüyecek, o zatlarını öğrensen diye. Ve ma fihi minel ahtar, havup hatarlı yerler, nirraklarına, o zatları öğrensen, fe inneke tekunu ala beyinetin, eyyam sen bu yola düşmediğinden ön, eyyam senden ama delil ol ya diye, bu yolun eyyam ama alma senne bar ol ya diye. Eyyam şoň alak yola düşsen diye teştenibul mehalik elleti fit tarik. Eyyam bu yolla sana näme? Howplu hatarly zatlardan helakçylyga seni tedavar etjek zatlardan näme? Daşlaşarsın diye. Hada fil umurul hissiyye. Ene şu dünyawi zatlarda adam näme? Bilmeleken ya. Görejek zadyny. Kedalike fil umurul akadiyye min babil awla. Amma akide meselesinde, din meselesinde, iman meselesinde öwrenmeklik näme? Has haklı bolup durýan eken. Sebäp eden dünýäwi ýolla ýalňyşsan 1 saat artygyrak ýörärsiň, dogry dämi? Ya tikenli ýol bolsa näme dersiň? 1 saat içkiňe näme tekeriňe artygyrak pul sarp edersiň, düşündiňmi? Ya da bir gün ýarym gün ýawan ýatmaly bolsaň, düşündiňmi? Şunluk bilenem näme? Bu musibatlar gutarýar, bu bir näme bir düzelip bolýan natlarda. Amma akide meselesinde, küfr we iman meselesinde näme alymsyz bu ýola girseň näme? Bu yolla utuşluk, bu yolla yalňyşlyk taňa näme? Ölünçäňem aýyrlanak. Senin dowdaha girmekliňe we onda da näme? Uly şirkde dagy näme? Ölüp gitsen ömürlük dowdakda galmaklygyna sebäp bolýar. Şonuň üçin näme? Fela budda an ta'rifa'l batil, ta'rifa'ş-şirk. Ve ma hiye anwa'uhu ve ma hiye asbabuhu ve ma hiye'l wasail allati tuwassilu ilayhi hatta tajtanibaha. Şonuň üçin hukmani suratda sen batyl öwrenmeli. Şirk diýilýän wada öwrenmeli. Şirkin görnüşleri näme? Ve şirke iterýän esbaplar näme? Ve onu ertýän wesiletler näme? Bu zatlaryň hemmesini öwrenmeli. Näme üçin? Hatta teştenibeha. O zatlardan daşlaşar ýala. O zatlardan saklanar ýala. Şoň üçin näme? Öňem bir şahyr näme diýipdir? Araftu'ş-şerra la liş-şerri lakin litawaqqihi ve men la ya'rifu'ş-şerra minel hayri yaqa'u fihi diýen. Araftu'ş-şer, şer diýilýän zatlara öwrendim diýdi öňem bir şahyr. Erwet diýilýän zatlarym hatta öwrendim näme üçin? La liş-şer diýdi. Şonu etmek üçin, näle ters düşünmedi. Öwrendim erwet diýdi. La liş-şer diýdi. Onu etmek üçin na, lakin litawaqqihi. Ýöne o zatlardan goranmak üçin öwrendim diýdi. Sebäbim diýdi, men la ya'rifu'ş-şerra minel hayri diýdi. Sebäbim diýdi, kim hayır bilen şerin tapawdyny näme? Bilmese diye yaqa'u fihi şer diýilýän wada düşübilýän diye. Şununmy? Şoň üçin Huzayfa ibn al-Yaman radıyallahu ta'ala anhu Huzayfa diýen sahaba Allah onuň razy bolsun. Ölen peýgamberimiziň sirriniň eýesi diýilen adam şu. Rasulullah näme hatta Ebu Bekir, Ömer, Osman ala näme bermedik sirrini şuňa beren. Şununmy? Kıyamada şende näme boljak aýdan? Kim munafık atlaryna çen aýdan? Plan munafık diýen. Şoň üçin Huzayfa Rasulullah ölen soň näme diýerken? Men bilýän zatlarmy size aýtsam diýen siz iki bölünirdiňiz diýen. Biriňiz maňa gön gyljyňyzy goý bererdiňiz, beýlek toparňyz maňa däldirapdyr diýen näme hökm ederdiňiz diýen. Şununmy? Yani Rasulullah näme sirlaryny ananan adam. Şuňa näme Rasulullah sirlaryny beren. Näme uly gatul sahaba. Näme diýär ýa sahaba radıyallahu anhu? كان الناس يسألون النبي صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن أقع فيه diye. Bu hadis Buhari Müslim'de geliyor. Näme diye adamların bari diye näme Rasulullah'dan hayırladı, gowdatları soradılar diye. Ve kuntu es'aluhu an'iş-şerr ve men bolsa şer zatlar, erwes zatlar barada sorardım diye. Näme üçin? Gorkordum diye. Birden şo zaty tanamasam düşernöydüm diye. Şoň üçin näme? Haqqy öwrenişim ýalak etmek üçin, saklanmak üçin şerem öwrendim diye. Ya Rasulullah. Bu da erwetlik zatlarym näme aýtdy. Rasulullah aýdan erwetliklerim. Şoň üçin Huzayfa näme? Erwetliklerim näme saklanan.
Öyle näme Hudayfa şu beren soram şu adamynyň näme ilmliligine, akyllygyna näme delili. Şoň üçin yeterlik däleken adama diňe näme haýr öwrenmekligi, şer diýilýän adam öwrenmeleken haýr bilen şeri tapalyplanır ýaly. Şoň üçin fela budda min ma'rifatil haýri we ma'rifatil şer. Şoň üçin netije nämeler hukmanaken her bir adam haýra öwrenmeleken, şere öwrenmeleken. والبعض اليوم يقول تعرف الحق وليس من الضروري أن تعرف ما يضاده. Yani kâvr adamlar näme alimler eline terbiye almadılar. Tevhid kitaplarından çıkmadılar. Rasulullah ömür beyanını okamalı suratda okamadılar. Şer diýilýänlerden näme howpunun, hatarynyň bir ululugyny näme ölçerip kesgitlep bilmediler de näme diýerler haka uranny bar ýaka erbede öwrenirsin. Mekmani suratda li haqqa öwrenen adam her bir hakyň tersine öwrenmekligi diýär. Bu zatlar näme düýbünden ýalňyş gurrunlar. Şoň üçin näme diýär? Wa hada batil. Bu gurrun näme? Batil gurrun. Şunuňmy? Hatta Allah Taala da näme bize özüniň hak ilahligini öwredende näme diýdi? Diňe ana Allah diýdimi diňe? Ana ilahun haq diýip durdumy? Ana Allah fa'buduni diýdim diňe. Ya da ana ilahun haq fakat diňe men haq ilah diýdimi? La ilahe illallah diýdi. Nefyun we isbat. Şunuňmy? Wa'budullaha wejtenibut tagut diýdi. Allah ibadet edin. Ve Allah'dan başka ibadet edilýänden terk edin diýdi. Hak ilahe öwretdi we batil ilahleňem kimdigini tanıştyrdy. Hak ilahe ibadet etmekligi buyurdy we batil ilahlere butlara näme ibadet etmekligem haram etdi. Şoň üçin diňe hakka uran galandatdan işiň bolmasyn, barýaka näme yamanam tanarsyn, o gurrun batil gurrun eken. Liannaka iza lam ta'rif al-batil yadhillu khafiyan fatadhill anil haqq diýär. Sebäp diýsen näme üçin batilledik diýär? Liannaka sebäb senniye batilleýänler bilmesen batilleýänler näme yadhallu khafiyan seniň ýanynda gizlin bolup galýar. Seniň ýanynda näme näbelli bolup galýar diýär. Eger in hak näbe batilleýänler seniň ýanynda näbelli zat bolsa, seniň ýanynda tanynmaýan zat bolsa, fatadhillu anil haqq onda sen näme nädip onu hakdan adaşyp batyla düşeniň bilen akdy şunu. Hem sen batyl bilen akda nädip goranjak ondan. La siyaman we du'atus su we üssüsüne de näme batyla çağırýan näme dawatçylar bar zamanysynda diýär. Käşke ýok özüň gezip beren bolsaň diýär. Taş teoriyam hemmeti diňe saňa haqqa öwretýän bolsa, hemmeti saňa näme diňe haqqa çağırýan bolsa, şonu da sen batyl öwrenme. Göze görmen iblis var. Emma diýär bu zamanda diýär näme iblisler var. Şunu diňe iblis hemden iblisler var. Adamlardan ýasalan, jinnlardan ýasalan. Ölüm diňe sen haqqa çağırýan alimler däl, tersine haqqa çağırýan alimlara neçe essesan artyk gelýän şirke, küfrü, ervesada çağırýan näme ahunlar wa dawatçylar wa. Şoň üçin sen näme ýamanyň nämedigini bilmesen, şirkin, küfrüň nämedigini bilmesen, nädip hakdan adaşanyňam näme bilmeýän diýär. Şoň üçin näme fa inna akthara man yedda'i'd-din wa yedda'i annahu min al-muwahhidin la yefhamu as-sunnata kema yenbaghi. Şoň üçin näme şu zamanda diýär dinnar diýenden köpsi. Men yedda'i dinligi özüne dinnar diýenden köpsi. Ve yedda'i ennehu minel muvahhidin. Özüm näme men Allah'ını birleýän diýenden köpsi näme Rasulullah'ın sünnetlerini, Rasulullah'ın hadislerini, Rasulullah'ın ömür beyanlarını näme düşünmeli suratda näme düşünenek diýär. Bu da näme metin Muhammed ibn Abdülvehhab rahimahullah. Inne buna açıklaýar Şeyh Fawzan näme diýär? El-müşrikûne yetekarrabûne ilallâhi bi'ş-şirk feyadhunnûne ennehu hayr diye. Müşrikler hem Allah Teala yakınlaşýarlar diye düşünün. Müşrikler hem etýän şirki bilen Allah'dan daşlaşmaklyk üçin eden aklar diye. Ya Allah'ını ýigrenenler üçin eden aklar diye. Ya danim dowdaga düşmeklik üçin eden aklar diye. Müşrikler hem Allah'a yakınlaşanlarına näme şirk bilen yakınlaşýarlar. Olar hem şo zadyny näme hayr diýip hasaplaýarlar. Düşündüňmi? Şoň pikir etmeýän olanlar näme kapır bolanna men kapır boljak. Men dowdaga düşjek diýip edenek. Düşündüňmi? Kapyram näme küfür amalyny etýär, şo küfür amalyna hayırdyr etýär. Düşündüňmi? Ýöne näme şeriýatyň terledine näme şeriýatyň hayır diýeni hayır, şeriýatyň şer diýenem şer.
Emma adamlar näme teredine gaýtjak bolsak, onda hiç hasan näme haýry kesgitleýän adam bolmaýa, şer kesgitleýän adam bolmaýa. Näme üçin? Sesin adamdan akylyny jemläp bolan üçinmi? Burayda 10 adam bolsa 10 akyl bar üçinmi? We bir meselede de käwat näme her adam öz pikirini galyp elýär. Şoň üçin Allah Taala näme haýr bilen şer tanamaklıkda näme adamlan akylyna goýmady. Haýr bilen şer näme öwretmekligi öz boýunna Allah onun peýgamberiniň üstü bilen näme bize ýaýratdy. Şoň üçin Allah'ın haýr diýeni, Rasulullah'ın haýr diýeni haýr adamlar ona erwet diýdi. Bu Allah'ın we Rasulunyň şer diýenleri şer, adamlar ona haýr diýdi. Şoň üçin müşrikler näme haýr diýenem näme şirk şolar şoňa haýrdyr öýtdiler. Müşrikler näme şirkdel, tevessül, şefaat, Allah ýakynlaşmaklyk diýip edenler näme tevessül diýdiler näme şo şirk, näme araçy diýdiler şo şirk. Şunuň näme? Taýip, li'annahum la ya'rifuna ash-şirka. Näme üçin müşrikler öz edenlerini haýr saýdylar? Sebäp diýsen olar şirkin nämedigini bilmediler. Şunuňmy? Fasaru yetaqarrabuna bihi ila Allah. Şeýdi we näme Allah Taala näme tagat bilen ýakynlaşmaň deregine näme günah bilen, şirk bilen ýakynlaşdylar diye. Şeýdi we fehum yezbahuna lil awliya'i was salihin. Şada müşrikler diýilse, şeyh kimi godan tutýar? Mekkeň zamanynyň müşriklerini godan tutýar. Şu wagtky özlerine musulman diýip beren müşrikler gurrun etýär. Şoň üçin näme yezbahuna lil awliya'i was salihin. Näme etýärler? Şu şirklerine tagatdyr öýdüp, Allah näme ýakynlaşmaklykdyr öýdüp näme damak çalanlaryna, aýdylan janyny edenlerine näme awliýalaň, salyhlaň ýoluny damak çalýarlar. Ve yetebarrakuna bi kuburihim ve olan gawrlaryna näme teberrüklenýärler. Baryp şolan gawrlarynyň ýany oturup gaýsalar, şunuňmy? Şolardan näme bir bereket, haýr ýakşar öýtýärler. Ve yestaghithuna bihim ve qissananlaryna näme Allah'ın çağırman, şu haýr umid etýän adamlaryny çağırýarlar. Ölü bolsun, diri bolsun, yetişer diýen umidleri bar bolsa, näme şolary çağırýarlar. Ve yaqulun nahnu na'lam annahum laysa lahum min al-amri shay. Ve özlerine näme sorasam şulary qıssananda çağırýan ya şulaň ýollaryna gurbanlar aýdylan janlar kesýän şular Allah'dan näme bidin öz başlyk sana haýr ýetiriler öýdü pikir etýänmi diýip sorasam näme diýerler bilen bilýäs näme leysa lahum min al-amri shay. Yani bulan öz ellerinden näme Allah'dan bidin zat gelenak diýerler diye. Biz onu düşünýäs diye. Ve ennehum la yenfa'un ve la yadurrun. Ve bular näme öz wastaklaýyn näme Allah'dan bidin haýr bereýin diýseler haýran berbilen aklar. Ve ziyan ýetireýin diýse ziyanam ýetirbilen aklar diýerler. Lakin ýöne näme hum salihun. Olar bir näme awliya adamlar, salih adamlar, bir ýagşy adamlar. Nuridu minhum en yetawassatu lana indallah. Biz bulardan diňe näme isleýär? Allah bilen biziň aramyzda näme araçy bolsun diýip isleýär. Umid etýär. Başga isat edemez diýär. On çağıramyzda o ýetişýär diýip biz çağıramyz diýär. On çağıramyzda näme o biziň dogamyzy eşitip men adymdan näme Allah'dan sorap bersin diýip näme çağırýar. Rabbim plan gulunwa seni gaty bir zaryna çağırýar bolyn. Sen şoň bir hajatyny ýetirip ber. Näme şo meniň üstüm bilen çykýar. Näme jazahullah haýr. Menen haýr umid etýär, men salyk faýda ýagşylady faýdy. Şoň üçin näme menne we senne eden näme umidin puja çykarma, şoň bir näme hajatlaryny ýerine ýetir. Ne şuňalyk zatlar biz üçin edip berer diýip umid etýär şunu. Taýip. Kema qala Allahu an aslafihim. Şu müşrikler näme ata-babalarym näme şey diýipdi diýär. Aslafihim näme selefiniň köplügi. Şu müşrikler näme ata-babalaryndan şu müşrikler näme geçmiş görüldü tutýanlarynyň tabi siz şu butlaňyzdan ya şu ölüp giden näme gabrdaky adamlaryňdan ya öwliýa pir diýenlerinden çyndanam Allah'dan bildiğin özü edeýin siz edebilýär diýip näme anan ýaňyzmaý diýsen olaram näme diýerdiler? Yo, bular näme Allah'dan bildiğin hiç zat edebilen aklar ýöne bular ýagşy adamlar Allah'ın ýanyna näme dereceleri, mertebeleri, beýgi adamlar bulara ýakynlaşsak umid ki bularam näme biziň bilen Allah'ın arasynda araçy bolup biziň hajatlarymyzy ýetirbilerler, biziň dogadylyklarymyzy Allah ýetirbilerler, Allah'ın ýanyna bize şefaat edibilerler diýen näme
umid esasında näme dogadyle getýär, umid esasında bulara näme şokunyat diýerken. Allah Taala näme diýer? Yunus surasının 18. ayetinde ve ya'buduna min dunillahi, yani ibadet ederdi diye olur Allah'dan başka zatlara. Bir toporu butlara ibadet ederdi, bir toporu periştelere, bir toporu ölüp giden peygamberlere, İsa dedi, Üzeyr dedi. Yani İsa ölüp gidene, yani Üzeyr ölüp giden başka da peygamberler, İsa aleyhisselam diri. Ya kâr evliya salihlara ibadet ederdiler. Özlerinin sorasan, şularda Allah'dan bildiğin özleri hayriyeteyni de yetirbilýärler mi? Ya Allah'dan bildiğin özleri birine ziyan yetireyin, ya da sizden bir ziyanı ayırayın niseler. Ayrı bilýärler mi deyip sorasan, näme deyip cogap berýärler? La yadurruhum ve la yenfa'uhum. Yok. Ziyanam yetirenaklar, peyda da yetirenaklar. Özleri dille aydardılar müşrikler. Tayyib. Hum ya'tarifuna ennehum la yadurruna ve la yenfa'un. Müşrikler özleri näme dillerini aydardılar. Näme olardan ziyan peyda yok. Şununmy? Şu wagt kılaram şey diye. O canım düşünýär, bulam näme menem şu ölüýün çağırymda, şu öwliýany çağırymda, şu meni yaradan, şununmy? Şu maňa ırzyk berýän, Allah'dan bildiğin öýde edeýin nise edebilýär, oňa düşünjämi de ýok diýene. Bulam bu näme Allah'ın ýene menzileti bar, bular bir ýaşy da adamlar. Biz bir günah gapyrjagy üçinmi? Allah'ın näme öňüne çykyp öz başda gönümel ey Allah'ım diýip mana ýüzüm çatmady. Tanym näme? Oturdum pikir etdim şula adamlara Allah näme ödümden ýakyn saýdym şoň üçin şulaň üstünden Allah çykjak boldum. Ve şulaň üstünden Allah çykkan umid ki näme? Şularam dileşip bererler Allah'dan näme? Diňe men dilek ederimden näme bu ýagşy adamlar dilek etse haf gowy kabul eder. Şoň üçin bulaň üstünden men näme? Allah'dan isleyen hajatymı etjek bolýan. Bulaň üstünden näme? Şefaada näme? Nail boljak bolýan. Şu zatlar bilen men bulara ýakynlaşýan. Şu wagt kılaram şey diýip. Şoň üçin näme diýe? Ma la yadurruhum we la yenfa'uhum. Näme olara ibadet etdiler diýe. Ibadet ederdiler diýe Allah'dan gaýry zatlara. Ve özlerim bilýärler ma la yadurruhum, olara ziyanam berbilen aklar. We la yenfa'uhum, olara peyda da beren ak olar. Ay onu näme üçin bulara ibadet etýäňiz diýip sorak berseň näme diýerler? Yaqulun, ne şey diýip jogap berýärler. Häzir zaman içinde qalu diýmediler. Adam yaqulun. Öň şey diýdiler, şu adam şey diýerler. Näme? Haula'i şufa'auna indallah. Olar Allah'ın ýanyna biziň şefaatçylarymyz diýdiler diýär. Biz bular näme Halyk razyk diýip şokunamyz. Okda biz bulardan diňe şefaat umid etýär. Bular bize näme ara düşüp näme Allah'dan dilek edişerler, hajatlarymyzy soraşarlar we şefaat edişerler diýip näme umid etýär. Başga umidler ýok ekan şunu. İttehadu şufa'a faqat diýär. Diňe olar näme şefaatçy tutundylar diýär. Ve fil ukhra ve başka ayette Zuhruf'un 37. ayetinde näme? Ve innahum la yasuddunhum anis sabili ve yahsabuna annahum muhtadun. Yani hakikatte diye innahum olaryň şey dip çokunýan zatlar näme? La yasuddunhum. Bewet bollu olara diye anis sabil, yani hak ýoldan. Hakikatte olar bir Allah çokunmalylar. Bir Allah'dan doga dilek etmeliler. Bir Allah'dan hajatlaryny soramalylar. Ve ey Rabbim sogabym eksik gelip günahym kän bolan gününe şefaat etmätä şolan Rabbim maňa şefaat etýän näme peygamberlere, şefaat etjek öwliýalara, pirlere näme maňa da şefaat ettir diýip Allah'dan näme şefaat dilemän näme hak ýolundan näme olar oňa bewet bolurlar diýe. Ve yahsabun. Tayyib. Ýöne olar şu etýän şirklerini näme hasaplardylar diye. Ve yahsabun. Ve öz etýän amallarına näme hasaplardylar diye. Ennehum muhtedun. Özlerini hak saýardylar diye. Şoň üçin näme? Müşrik bilip etsin, bilmän etsin özüni zaýa saýyp eden olanlar. Şoň üçin ulamalar näme şul ayetler delil tutunýarlar näme? Müşrik diýmekli üçin ilim şert däl. Şunuňmy? Ýa-da müşrik özüni kim saýyp etýär? Özüni hidayette saýa öz etýänlerden. Öz etýänlerden ilim saýa, öz etýänlerden hak saýa. Emma näme? Müşrik öz etýänlerden batyl saýan bolsa, müşrik näme? Men şu etýänlerden şirkdigini bilýän özüm kafir bolmak üçin, özüm Allah'a garşy gitmek üçin, özüm dowdaga girmek üçin näme? Etýän diýän bolsa, müşrik ýok hakykatda. Şunumy? Bir müşrik tapyň Ýewreýden, Hristiýandan. Sen Muhammed peýgambere
kapır bolmak üçin, dowdaga düşmek üçin iman eden akmy. Ya danim şu özünküni hak sayan Muhammed Peygamber kerem yalnız sayan diýsen näme diýe ýewre? Yo bizinki dogry diýe. Siz hem ýewrey bolmaly ýa. Şu ýola gelmesen size cennet ýok, siz ilmsiz diýe. Olaram bize näme? Ilmsizlik hüjjetini atýarlar, şunumy. Şoň şuň näme? Ol ilmsizlik bilen jehle düşen adam näme? Oňa näme uzur däl. Näme üçin? Sen şularam özlerini şirk edenlerinde näme saýdylar? Yahsabuna annahum muhtadun. Özler näme saýdylar? Özlerini hakda saýdylar. Öz etýän zatlar näme? Hak hidayetten dogry ýoldan saýdylar. Emma şular özlerini dogry saýsa-da Allah Taala näme diýip hökm etdi bulara? Allah Taala müşrik diýip hasap etdi. Allah Taala bulan eden gumanasyny näme çykardy? Batyla çykardy. Yalňyşa çykardy. Şunuňmy? Lem yeta'allamu. Bular näme? Öwrenmediler. Şunuňmy? Tawhid näme? Öwrenmediler. Şirk näme? Öwrenmediler. Onda näme bilen ýaşadylar? Fahum yahsabuna anna hada hayr. Diňe özleri şoşu etýänlärdi hayırdyr diýip hasapladylar. Şunuňmy? Şoň üçin ölümçe hayır diýeniň näme? Hayra gabat gelmese hayır däl. Şunuňmy? Ya ölümçe şu erbetdir öýden wadyň näme? Şeriýada gabat gelmese erbet däl. Şoň üçin näme? Şu taýdan kaida almaly. Kaida almaly biz. Usul almaly näme? Hayru şertan alýan näme? Çeşme din. Şunuňmy? Diniň hayır diýen hayır bütün dünýä oňa erbet diýse-de. Diniň yaman diýen yaman bütün dünýä näme? Oňa näme? Gowy diýse-de. Şunuňmy? Wa hada huwa waqi'u galibun nas al-yawm diýen. Yani gıynan fagam şu atqı şuun zamanymyzdaky adamlaryň köpçüligi şu düşünjede diýen şunu. Tawhide mewrananoklar, şirke mewrananoklar, peýgamberin getiren dininiň hakykati näme? Onan biljek bolanoklar. Rasulullah düşmançylyk eden müşrikleriň dininiň hakykati näme? Onan biljek bolanoklar da. Ýöne özlerini islama ýönkäp etýän zatlaryny dogry saýyp näme? Şonda näme? Gedip ýörler. الكثير من المنتسبين إلى الإسلام هذا واقعهم. Şu atqı zamanı İslam'a ödünü yönköýänler köpüsiniň waqiy durumu diye şu halla diye. Şirkler bilen küfürler bilen Allah ýakynlaşýarlar diye. Ve özleriniň etýän zatlaryna şirk we küfür saýanaklar diye. Özlerini näme? Hak saýýarlar diye. Öz etýän zatlaryny dogry saýýarlar diye. Yetekarrabuna ila Allahi biş-şirk. Allah näme? Şirk diýilýän zatlar bilen günahlar bilen näme? Allah ýakynlaşýarlar. Mislu ma taqarraba al-mushrikun al-awwalin. Goýa näme? Awwalky müşrikler şirk bilen Allah ýakynlaşýarlar ýa-da bular menden näme? Şirk bilen Allah ýakynlaşýarlar. Yazbahuna lil-qubur. Näme? Qabrlaryň şanyna damaklar salýarlar. Wa yanzuruna laha wa näme? Aýdylan janlar etýärler öllülerin qabrlaryň şanlaryna. Wa yatufuna biha qabrlaryň daşyndan, tümmöklaryň daşyndan ya bir hayır vardır diyen ağaçlarının ya daşlarının daşından tawaf etýärler. Ve yeteberrakuna biha ve teberriklenýärler. Şunuňmy? Ve yequluna ve özlerine gurulasan näme? Şu zatlardan soňra biz Allah ikilik etdik. Biz kafir bolduk. Biz müşrik bolduk diýärler. Ya bu zatlar diýen aklar. Gurulasan näme diýärler? Ma abadna gayrallah. Biz Allah'dan başga hiç kime näme ibadet edemizak diýärler. Şunuňmy? Lakin haula rijalun salihun. Yani olar salih adamlar oldu. Olar evliya adamlar, olar pir adamlar diye. Ve nahnu qasadna annahum yatawassatuna lana indallah fakat. Ve biz olara näme niyetlämizde, olan ýollarına çykamyzda, olan atlaryna damaklar çalyp, olaryň şanlaryny aýdylan janlar edemizde de näme? Diňe olar biz bilen Allahyň arasynda näme araçy bolsunlar diýip niyet etdik. Başga zat niyet etmedik. Biz Allahdan başga ibadet etmedik diýerler diye. Taý wallahu yaqul Allah Teala şu şey diyenlere näme diýer? Zümer'in 3. ayetinde. Vellezine ittehadu min dunihi awliya. Subhanallah, ödem awliya sözünü getiriyor. Bular näme? Olar awliya diýer. Olar salih adamlar. Olar pir diýer, olar uçýady diýer. Şunuňmy? Biz olardyň araçy diýip niyet etdik diýer. Tayyip. Bular näme geçmişde görülle bolan müşriklere näme diýerdiler? والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. Allah Teala näme diýär? Haçanna Allah'dan başga özlerini evliyalar näme? Hudaý tutunanlara
Nämçin Allah'ın terk edip bulary özleriniňe Taňry Hudaý tutuldyňyz diýsen, olar näme diýerler? Ma na'buduhum, biz olary ibadet edemiz, agaw diýerler diýer. Ma na'buduhum, görem men aýdyp otur aýetler. Şu wagt kılan diýen sözün Allah Taala aýetde öň iýdiler. Ma na'buduhum, biz bulary ibadet edemiz. Biz bulary Halyk, Razyk Allah saýamyza. Taýip, onda näme üçin dinne ibadet diýilen zatlar bilen bulary ýakynlaşdyňyz? Dinne şu eden zatlaryňyz diňe Allah'ın hakyna edilýär. Damak çalmaklyk diňe Allah'ın hakyna edilýär. Aýdylan janlar diňe Allah'ın hakyna edilýär. Gyssananda çağırmaklyk, hajat soramaklyk, şefaat soramaklyk diňe Allah'dan soralýar. Emma siz şu zatlar onda bulan hakyna ibadet etmedik bolsaňyz, näme üçin etdiňiz diýsen, näme diýerler? İlla liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Yani bulara ettik, bulan hakyna we dogry etdik ýöne näme? Maksadymyz bulara Hudaý diýmek däl. Maksadymyz näme? Buların bizi Allah yakınlaştırmaklığı diye düşündün mü? Buların Allah'ın yanında menzilesi var, ornu var, derecesi var. Allah bular bizden artık söylüyor. Şoň üçin näme? Dinne ibadet diýilen bolsa käbir ibadet zatlar bulan hakkında ettik. Ýöne biz buları näme? Ibadet etmeklik üçin. Ya Allah saýrymiz üçin nälanym? Umid ki bular bizi näme? Allah yakınlaşmaklygymyza näme? Sebäp bolarlar. Umid ki bular Allah bilen bizim aramyzda durup bize näme? Şefaat ederler. Näme? Şu zatları kast ettik, şu zatları niyet ettik diýerdi. Tayyip, indi şu taýda hawa biz şirk etdik barmy? Hawa şirk etmek üçin etdik. Dowdaga düşmek üçin etdik. Kafir bolmak üçin etdik. Allah'a garşy çykmaklyk üçin etdik diýen sorak jogap barmy? Ýok, ma aradu şirke we la qasadu. Aslan bu eden zatlaryndan şirke istemediler. Şu eden zatlaryny näme müşrik bolmaklygym niyet etmediler şunu. Ma aradu şirk. Şirke istemändirler we la qasaduhu, müşrik bolmaklygym niyet etmändirler. Ve innema zannu, yani olar guman ettiler ennehum yuadduna ibadeten ve qurbatan illallah subhanahu. Yani olar guman ettiler şu etýän zatlaryň etmeklik näme? Allah ibadet etmeklik ya da Allah yakınlaşmaklık diýip saýdylar. Şunumy? Ibadet meselesinde akıllaryny ulandylar. Şunumy? Dinle akıl ulandylar. Şunumy? Yani olar näme etýän zatlaryň näme zannu, guman ettiler ennehum, yani olaryň yuaddun şu etýän zatlaryň näme? Yani ölülen hakkında, Allah'dan başkalan hakkında näme sarf edilen ibadetler hem näme? Goya Allah ibadet etmeklik, ölülere ibadetler bilen yakınlaşmaklyk, goya Allah ibadetler bilen näme yakınlaşmaklyk näme saýdylar. Subhanah, Allah o zatlardan pek. Şunumy? Yuqarribunahum ila Allahi zulfa. Näme üçin yakınlaşypdyrlar olary? Olar bize Allah yakınlaşdyrsyn diýip näme umid edipdirler. Ondur diýe, ne seret diýe, keyfe ya'ti şeytan ila bani Adam. Şeytan beni Adam oğlunu azırı näde wadyr ya? Ne şu etdiýän adam şirk. Sen müşrik bolýan, şunu et. Beýdi wadaşdyrmanlar näme? Yok, şuna ibadet et, goýa Allah ibadet etýän ýalak bolýan sen. Şuna yakınlaş, goýa Allah yakınlaşan ýalak bolýan. Şunumy? Taýip, buňa ibadet etmekliň, buňa yakınlaşmaklyň netijesinde näme bar eken? Şeytanyň aýtmyşyna görä, Allah yakınlaşmaklyk, Allah ibadet etmeklik bar eken. Emma Allah'ın aýtmyşyna görä näme bar eken? Bulary ibadet etmeklikde näme? Bulary yakınlaşmaklikda näme? Allah'dan daşlaşmaklyk bar eken. Şirke düşmeklik, kafir bolmaklyk bar eken. Şunumy? Şeytan näme diýip zinatlanyrdy? Yani bulary ibadet et, goýa Allah ibadet eden ýalak. Senem soň bulary ibadet edende Allah diýip ibadet eden ha, belli zat olam sen alaga adam ejiden qaqadan nogdy. We hiç bir adam halk etmedi onu, hemme kişi bilip otyr ha. Wahabilen şu zatlar akıl çatalak mukadiyalar. Biz bir öwliýan pir çağıramyzda şo men yaratdy diýip çağırýanmy ya asman yer yaratdy diýip çağırýanmy şonu bilenak muhalar diýär. O hemme kişi bilýär diýär şoň adam yaratmadygy diýär. Şunumy? Ya şoň rızk bermeýänni diýär. Ýöne ola adamlar bir mertebesi beýik adamlar. Allah'ın söýgüsine münasip bolan adamlar. Şoň üçin men buňa yakınlaşýan we şoňa yakınlaşmaklyk, ama hakykatda näme? Allah yakınlaşmaklyk diýär. Şu sözün dermeýär seni. Näme diýär? Ve şulara yakınlaşmaklyk näme diýär? Goýa Allah yakınlaşan ýalak diýär. Ve şulara ibadet etmeklik, goýa Allah ibadet eden ýalak diýär. Nirden aldyň şu sözi? Nirden aldyň? Sorak berýär. Ayet barmy? Menden başga ölülerim çağırın, şolar çağırsaňyz goýa men çağıran ýalak. Menden başga gabyrlara, tümmeklere, öwliýalaryň şaryna aýdylan zanlar edin, damaklar çalın. Şeýtmekliňizem gönümaňa eden ýalak. Menden başga adardan näme şefaat soran,
şolara şefaat soramaklyk menden soramaklyk ýaly. Gönümel siz maňa ýakynlaşmaň adamlar. Ey gullarym, sizin käbiriňiz ýüregiňiz hapa, käbiriňiz ýüregiňiz arasda. Şoň üçin ýüregi hapalar, ýüregi arasdalary ýakynlaşdyn. Olaram näme? Olar ondan maňa ýakynlaşdyrsyn. Bamy ayet, bir ýerde bamy ayet. Bir ýerde hadis bamy ýok. Ona kim bulara berdi bu wahyny? Şeytan berdi. Başga hiç kimem bermez. Şeytan berdi. Şoň üçin näme? Şeytanyň näme adam adyrşyna teredin diye. Ve yuzayyinuna hadhihi al-umur ve bu işlerim näme zinatlanlar ýa-da kalbutta näme goýa bulary bir tüýsek näme edep ekrama salýan ýa-da düşündiňmi? Bir ada Allah bilen edepsizlik dämeý diye men ýaňy aragymy goýdum diye düşündiňmi? Bunam namada başladym diye. Gon bu namada başlam gönümel ey Allah'ım onu bunu berdiysem diye bu edepsizlik bolanokma diye. 40 ýyla Allah'ın garşysyna günahlar bilen çykyp geldim diye düşündiňmi? Bir günüm tağada düşdüm diýip diye gönü gapysyny kaksan bir tüýsek bolmazmy diye. Na şeytan näme diye? Şübhesiz bir tüýsek bar diye. O bir edepsizlik diye sen tarapyňdan ne? Sena 40 ýyl Allah'ın garşysyna günah bilen çykypsyň diye aňarda ejesiniň garzynda näme musulman bolan öwliýalar, pirler bar diye düşündiňmi? Ana olary ýakynlaş diye, olar eýder beýder näme der diye, sen bir näme günahyny ýuwar diye, bir sypaň sermek eder diye, seni näme bir Allah'ın gözüne düşer ýaly eder diye, ondan näme Allah da seni bagyşlar diye. Allah da sen hajatlaryny kabul eder diye. Şeytanyň näme guýyan näme wahysi, şeytanyň berýän näme edepsizligi. Ýöne adamlar on näme edepsiz saýy bilen aklar, onu şirk saýy bilen aklar. Allah taala näme naqulu lahum antum ma ta'buduna asnaman. Tayyib bolya jedel etdik näme utulluk diye. Siz näme entum tatawassatuna bin nasi was-salihin beynekum we beynallah. Jedel etdik utulluk siz näme buta çokunyň okmuşyňyz. Şuwa köp adama müşrik diýsen näme diýerler? Müşrikler şirkin nämeden bilmem. Diňe buta çokunmak, daşa çokunmak näme şirkdir öýtýärler. Bolya jedel etdik utulluk siz näme daşa çokunyň okanyňyzany bir musulman bolup näme geçmişde ötüp giden bir öwliýa, pirleri, ulemalary, ýaşy dadalary, näme peýgamberleri Allah bilen öz araňyzda arıç saýýamysyňyz, düşündiňmi? Şu diýem siziň diýäniňiz. Şuňa da Allah şirk diýdi, düşündiňmi? Şula etmekligem näme, şeýretmekligem Allah näme şirk saýdy. Allah Taala Yunus surasynda näme diýär? Ve ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum ve la yanfa'uhum. وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِنْدَ اللّٰهِ. Yani näme ibadet ederler Allah'dan gayri zatlara. Düşündüňmi? Ve özlerim dille aydarlar. Biz olara Halyk, Razyk diýip ibadet edemiz. Ve Allah'dan bidiň olardan näme haýram gelenak, olar sebäbinden ziyanam gidenak. Ýöne biz olar Allah bilen aramyzda näme araçlar, şefaatçylar diýerler diye. Şu etmekliňizi näme Allah Taala ibadet saýdy diye. Ya'buduna diye. Şey etmekliňizi hem ibadet eken şunu. Yani şefaat dilemekliňi hem ibadet eken şunu. Enne sen şunu Allah'dan näle başgadan diledinmi? Eýem näme? Ibadet diýilýänlerde Allah'dan başga ýoluna sarp etdiň. Dinne de näme şirk diýip näme diýilýär? Aslında olar şirkin nämeden bilmediler. Olar şirk diýip näme düşündiler? Bu da çokunmak şirk diýip düşündiler. Araç tutunmaklyga näme şirk diýip düşünmediler. O ýalňyş düşünje. Şirk diýip diýne näme diýili? Ibadet diýilýän wagtda Allah'dan gaýryň ýoluna sarp etmeklige şirk diýilir. Esenlik bir ibadet diýilýän wagtda Allah'ın ýolundan başga biriniň ýoluna goýdun, ana şu şirk. Ondan şu başga biri daş bolsun, peýgamber bolsun, öwliýa bolsun, çöp bolsun, näme bolsun, eýem sen näme o çokunýan wagtyňa seredilmetdäni ibadeti sarf etmekliňe seret. Ibadet diýilýände Allah'ın hakyndan çykardyňmy? Bolly. Eýem bu tordy sen näme etdiň? Şirke düşdün. Ondan aňarda ondan ibadet kimiň ýoluna goýdun, şoňa goý. Şunumy? Olar şirkin nämeden bilmediler. Şirk näme? Bu da çokunmakdyr öýtdiler. Tayyib Allah Teala näme? Ve ya'buduna diýdi görýänmi? Yetawassatuna diýmedi. Tewassul tutundylar, araç tutundylar diýmediler. Olardan şefaat umid etdi diýmedi. Allah Teala näme etdi? Näme diýdi? Olar Allah'dan başga näme ibadet ederler diýdi. Ibadet etdiler diýdi. Ve özlerim dille aýtýarlar. Olar Allah däl. Olar yaradanam däl. Olar rızk berýänem däl. Olar näme Allah'dan bidiň ziyanam getirip ya ziyanam gaýtaryp bilen aklar. Ya da peýda getirip bilen aklar. Onda näme üçin ibadet etýäňiz? Ve ýaquluna jogaby gelýär.
Haulâi şufa'auna indallah. Olar dine şefaatçılardır. Olar bize näme şefaat etýärler diýdiler diye. Allah Teala olara näme diye kul ya. Ayt onna olara. Etunabbi'una Allaha bima la ya'lem. Inna Allah Teala siz öwretjek bolýaňyzmy diye. Inni şolar şefaatçı kenlerdenim onum Allah bilmän ekenne diye. Inni siz Allah Teala öwretjek bolýaňyzmy diye. Yo, olar şefaatçılar. Olar Allah'ın yanına şefaatçılar hasaplanan bolsalar, doğru değil mi? Ve olardanım şefaat soramokluk şirk sayılmayan bolsa Allah inkar ederdi mi? Enne siz buları aytmaňyzy Allah bilen aktımı diye. Hak Allah näme ya'lemu ma fis semawati ve ma fil ard. Allah Teala näme gökde yerde näme bolsa bilýär diye. Enne sizin jogabyňyz näme bolmaly aslında? Ha, onu şu araçı tutunmaklığım, şefaat umid etmekligim, şirk bolýan bolsa, yaqulun näme diýmeliler hakykatda? Tubna ilallah diýmeliler. Biz tövbe etdik. Ha, biz näme şirk diňe şu buta çokunmak mukaýid edip ýörüpdir, soýan hakykatda şirk näme? Allah bilen araňda araç tutunmaklığım şirk eken. Ve şirkin hakykatam şuleken näme? Biz bilmän närsip näme diýmeliler? Tubna ilallah, biz tövbe etdik. Estağfirullah, biz Allah'dan näme geçmişde eden günahlarymyzy bağışlamaklan sonra ýasymellik bolyn diýmeliler, on bular näme diýdiler? Yo, bular araçlamy diýdiler. Goýa Allah bilmeýän, Allah öwretýän. Şonuň Allah olar heme diýe. Kul aýdalar diýe. Etunabbi'una Allah. Inne siz Allah öwretýän bolňyzmy diýe. Allah'ın bilmeýän zatlaryny habar berýän bolňyzmy inne siz diýe. Allah bima la ya'lemu fis semawati fil ard. Inna Allah Teala gökde yerde näme bolsa bilýär diye. Inne näme bilmeýän zady barmy Allah'ın asmanyny yerde onun bildirmeklik inne size galdymy diye. Şunumy? Olar şefaatçylar eken Allah da bilen aken inne siz bildirmeli bolňyzmy diye. Ebeden Allah'ın bilmeýän zady ýok. Kimde kim näme Allah'ın ilminde bilinmeýän adam bar diýse kim bolýar ol? Şu ummatyň mejusy bolýar, kafir bolýar. Şunumy? Subhanah diye. Allah Teala näme bu müşriklerin şirkinden pak diye. Ve Teala ve beyik diye. Allah Teala hiç gaçan näme mahluğunun derejesine yetirilip näme mahluk halyk bilen deň tutulup Allah ibadet edilşelik bir mahluğa ibadet edilmeýär. Allah Teala şirkden pak. Ve Teala ve Allah beyik var. Nezzaha nefsehu an zalik. Allah Teala näme nezzaha pakledi diye öýdün näme şirk edilmeklikden. Amma yüşrikun ya. Yani subhanahu ve ta'ala amma yüşrikun. Allah Teala olan şirk etýän zatlaryny pak dedi. Tayyip. Şefaatçılarymyz diýdi mi diýmedi? Iň soňunda näme diýip gutardy Allah Teala? Amma yüşrikun. Olan şirk etýän zatlaryny Allah pak dedi. Indi buňa da şirk diýipdirmi Allah Teala? Buňa da şirk diýipdir. Şoň üçin näme? Diňe buta çokunmakluk näme? Şirk däl eken. Ene şu wagt zamanyň musulmanlary ve öňkü zamanyň müşrikleri şuda da şirk diýämi? Diýen aklar. Ve hum la yusammunahu şirken. Yani näme? Allah şirk diýse de bular näme? Ýok, şirk däl diýerler. Eýem Allah'ın şirk diýen badyna sen şirk däl diýsen, kim bolýar? Müşrikden emetersen kim bolýar? Allah'ny ýalňystyrýançy bolýar. Allah şirk diýip otýar, sen hem şirk däl diýsen näme? Eýem Allah düze düşberdiň bolýar. Şunuňmy? Birinji bilen sen Allah'ny ýalňystyrdyň bolýar. Allah şirk diýsen ýok diýär. İkinji bilenem sen Allah düze düşberdiň bolýar. Üçüncü bilenem Allah Teala şu zady eden adamdan köpüsine şirk diýip dawda gosally salmady. Eýem sen Allah Teala'ny bir topar adama emes müşrik diýen eden hökmüne ýalňystyrdyň bolýar. We bir topar adamynem şirk esasynda dawda gosalanlyk üçin eýem Allah Teala'dan zulüm tökmedin atyp otýarsyň. Bu ýöne görüň däl, buň aňarsynda näçe zatlar bar. Şoň üçin näme Allah'dan korkýan adam tövbe etýän näme tövbe etmeli. Allah Teala düze düşbermeli. Allah Teala näme düze düşürmäti işte. Allah Teala aslında ýalňyşýan zatlar Allah Teala hiç açan. Allah Teala hiç açan ýalňyşmaýar. Ýöne bular näme etýärler? Batyllaryna gedemlik edip düşünýärmi? Şeytana nökör bolup näme diýerler? Yusammunahu talabuş şefa'a. Ya bu şirk däl. Bu näme? Şefaat soramak diýip. Biz bulardan diňe şefaat soraýarsyň. Şunumy? Şefaat soramak şirk bolmy diýär. Şunu biz bunu Allah diýemiz diýär. Ya Allah yeri göğü yaradanna bular şärik bolup dur diýemiz diýär.
Ya Allah var näme mahlukatlaryň rızkyny paýlaryna bulam gapdalyna oturuşyp näme paýlaşypdyrlar diýemler. Diňe şefagat soraýasy. Şunu akyllaryny ulanýarlar şunu. We sebäp oturup näme diňe şefagat soramak nädip şirk bolýar garay diýe. Akyllaryny ulanýarlar. Akyl ulanmaly. Allah Taala öňe aýdyp otur. Şu şirk diýdimi? Sen şu zatdan näme gaýtmaly bolýar. Soňam şefagat eýem Allah'ın eline kıda. Nädip şirk bolmasa, den Allah'ın eline kıdadı başga birinden sorasaň, şu soramaklyk netijesi näme bar ya? Şäriklige ertdiýär. Şoň eline de şefagatdan bir pay bolmasa, näde sen ondan soraýan? Şefagat diňe Allah'ın eline kıda. Allah'ın eline kıdatlaryň başga zatlardan sorasaň, sen diýme şu soramaklyk näme netije ertdiýär? Şoňam şefagatdan haky bar, paýy bar. İstese beri bilýär diýsen aýam näme etdiň bolýar. Allah'ny yaradanlygyna şärik etmedin, dogry. Allah'ny rızk berenligine şärik etmedin, dogry. Ýöne näme? Allah gullaryna şefagat edende şu Allah'ın şefagat etmekligine şärik etdim, şunumy? Şoň üçin olar pikir etýär, bir ýerde näme şirk boljak bolsa, Allah'ny hemme şu guluny, näme öwliýa pirini Allah'ın hemme zadyna şärik etse, deňdeş etse, taý etse, şondan müşrik bolmaly diýip pikir etýär. Ýok. Allah'ın haysam bolsa bir zadyna näme bir gulun paýy we ya şärikligi bar diýsen aýam sen müşrik bolýar. Şunumy? Taýyp. Şoň üçin feýejib et-tenabbuh li hada diýe. Şoň üçin biz hukmany suratda näme şu zatlara önsürmeli ha bulan şirk niýeti ýokken, bular şefagat talap etýän ekenler diýen sözüni allanmalylar. Şolar şonu şefagat diýip näme talap etýän amma Allah Taala näme diýdi? Subhanahu we taala amma yüşrikun diýdi. Allah olan şirk etýän zatlaryndan pak diýdi. Taýip, ente darasta fil aqidati anna ash-şirka haram. Enne näme sen okudyň diýe, aqida bäplerini, aqida kitaplaryny, şirkin hökmüne näme diýip okudyň diýe, şirkin hökmü haram diýip okudyň diýe. Taýip, haram we adam näme etmellal. Ve ennehu ekberul kebair ve öder näme ulu günahlyňam iň ulsy diýip okudyň diýe. Ve ennehu la yughfaru ve näme yeketek bagyşlanmayan günahda şirk diýip okudyň diýe. Lakin fehmu şirki ayna huwa diye. Ýöne diye şirke düşünmeklik nirde diye. Şirke nädip düşünmeli? Lakinna fehmu şirki ayna huwa diye. Nirde şirk? Taýip, näme diye okudyň diye? Şirk haram diye okudyň diye. Ve günahlyň iň ulsy şirk diye okudyň diye. Yeketek bagyşlanmayan günahda şirk diye okudyň diye. Dogry dämi? Ene şu zat şirk diýip nirde düşünürli diye. Şunumy? Nirde düşünürli diye. Şoň üçin biz şunu bilmeliýär. La budda an ta'rifa min a'malin nasi we tatbiqatihim ma huwa şirk we ma huwa tawhid. Şoň üçin biz näme etmeli? Adamlaryň etýän amallaryndan we adamlaryň etýän zatlaryna näme şirk näme tawhid näme şonu tapalypdandyr başarmaly. Şunu şirke uranlyk diýe, oň haramdygyna uranlyk diýe. Enne adamlaryň etýän amalyndan näme haýsynyň şirkdigini, haýsynyň küfürdigini, haýsynyň tawhidden bilmesek netijede näme bolup çykýar? Ha? Netijede näme bolup çykýar? Tawhide qodyk diýär, şirke qodyk diýär, aqidany qodyk diýär, musulmanyň kimdigine qodyk diýär, kafirň kimdigine qodyk diýär. Dogry dämi? Netijede bir adam şeýt diýär, şu näme diýenler? Bilemek diýsek näme netije bolýar? Şu edenlerde şirkmi ýa-da tawhid? Bilemek diýsek näme bolýar netije? Biz aqida okumandyk bolýar. Ne şu adam musulman mı kafir diýlenler? Bilemek diýsek netijede näme bolýar? Biz okudyk diýen aqidamiz täzeden okumady bolýar. Şunuň biz okumandyk, şunuň biz düşünmändir, şunuňmy? Sen okuyanlaryň hukman bilip başarma. Şoň üçin köp adam näme düşünýär bu zatlara. Yani tawhid meselesini, aqida meselesini näme iş ýüzüne geçirjek bolsaň, tawhid meselesini, şirk meselesini amal ediljek bolsa, oň üstüne bir 20-30 ýyl oturmalydyr aýtýar, şunuňmy? Ve näme her bir näme ulanjak meselen hemmesin näme ayet hadisem bolsa, alymyň sözüni näme tapsaňam ýene gidip başga bir ýerden soramalydyr aýtýar. Emma näme başga mesele gelende näme entek dinne näme iki harf öwrenen okun ijtihad edip başlaýar. Özüni hödürläp başlaýar, gelin men sapak berjek diye. Mysal üçin nahwu meselesine gelip galyr, dogry dämi? 2 ay okuýar. 2 aýdan soň näme etýär? Ijtihad edip başlaýar nahwda. Ya bu mef'uller bu plan ne? Şunu ve özün hödürlüyor. Gel men ders berip başar yani. Gel men okutjak diye plan
Ya hemen bilyar diye. Zahaba Muhammedun ilal medrese. Nama zahaba geçen zaman işte. Muhammed nama fa'il ya ilal medrese nama jar mecrur diye. Alimden soradım şu zatlar igrab edende. Zahaba gidip plan ustadan soradım mı madi bolyan. Neyim şimdi men sorayım diye. Kaide allama menni. Tatbik et ya. Ve üstüne de 3-4 kaide kellesine cemlense ijtihad edip başlıyor. Emma dine gelenne bir ayetten, 2 ayetten, 3 ayetten, 10 ayet aytyan. Bir hadisden, 2 hadisden, 100 hadis aytyan. Bir kitaptan, 2 kitap, 3 kitap koya. Kitap kutorya tevhid mesele gelenne, şirk mesele gelenne. Bir alimden, 2 alimden 10 adamın näme 10'un fetvası gedek qalya. Näme diýmelliýän? Bu meseleler näme biz gurla bilmeýäs aýdy. 2 kilo kapýar mysal üçin. Bu mesele gelen, yo alimden men soramasam bolmaýan. Alimin sözi bar öňünde. Ayet bar, Kur'an bar, alimin sözüni. Alim bolan şin allyqmada, alimin sözü Kur'an, hadise dengenen şin allyqma. Bu mesele gelende näme? Şeytan gorkudy. Näme şin? Näşe gorkudy? Her kim näme? Nahuda kaide bir şeylik tevhidde de bir şey verse, tevhidin nämeden, şirkin nämeden biliverse, bilen almanam amal ediverse näme bolýar? Tevhidin näme ehli köpelýär. Näme bolýar? Müşrikin kimde ýüze çykýar, adamlar şirkden gaýdyp başlaýar. Bu mesele gelende gorkudy. Ýok, sen kafir diýmekliň aňyrsyna näme bilýänmi diýe. Şunu kafir diýsen özüň kafir bolýan diýe. Emma bärde kafir diýmesen, ya kafirin kafirligine şeklensen, sen özüň müşrik kafir bolýanlygyny şeytan salanak. Özümizem şu gurruňy raýalandyp beripdir. Beýdisek özümüz çykaramyz ha. Özümizem şu gurruňy ýalňyşypdyr. Özümizem şu gurruňy alandypdyr. Tereden bir gapdarlan çekipdir. Tereden 2 gapdarlan çekmelekeni. Şunun emma tereden bir gapdarlyny oýnady bersen, sen agram ölçä bilen, tereden 2 gapdan deň ölçemeleken. Şununmy? Buyulan zatlar şu bolly, 100 alimin 99 näme musulman kafir diýse, bir alim musulman diýse, yo musulman ni diýär. Şununmy? Şu gurrunlara näme bizem gidipdir. Ya 99 sana ilmine itibar berilýän adam kafir diýýärmi? Bir adamam kafir diýmeýär. 99'un kynalmalaken. Sebäp diýsen näme 99'un birinkiden has ýaqyn. Hemmesem delil esasynda diýilmese. Şununmy? Kafir diýme diýsen, olam kafir bolmasa özüň kafir bolýan ekenin. On aňyrsynda uly wagtlar barken, dogry, aslynda ilimsiz küfür mesele girmeler. Hakykatdan hem kafirler adama kafir diýsen özüň kafir bolýan. Emma bärde kafir diýmesen hem kafir bolýan ekenin. Kafirin küfrüne şeklensen hem kafir bolýan ekenin. Bu zatlar terede goýulman. Şoň üçin şeytana özümde goýnatmalar, düşündiňmi? Magrur bolmalar, düşündiňmi? Magrur bolmalar hiç saçan. Näme diýär? Tayyib. Näme etmeli bolýas? Eýem iş ýüzüne geçirmeli bolýas tawhidem. Ýa-ni Muhammed ibn Abdullah rahimahullah näme üçin ýazgarly? Ha? Amal etdi, iş ýüzüne geçirdi. O hemme mezhepler kitaplarına murtet bäbini ýazypdyrlar. Amal edilmejek bolan näme üçin ýazypdyrlar diýdi. Sahabalar näme Rasulullah'ın zamanasında bile özlerine dogan sahip görenler, murtet bolan soňlar duýgularyny eýermediler. Şunmy? Allah'ın ýolunda jihad etdiler. Şunmy? Biz näme üçin edemiz? Ecemeken, qakameken ýa-danym bulara ma la ilaha illallah diye näde berler o? Beýdimediler. Şunmy? Allah'ın dinini gaýym tutdular, bek tutdular, duýga ýol ýok. Şunmy? Şoň üçin şu meselede näme köpülen şoğlamlar näme duýgy girýän eken. Şunmy? Käbire hakykatdan duýgy esasynda diýär, käbire näme duýgusyny näme ulanýanlygyny bilen eken. Şoň üçin näme murji'eler näme şübhelerini ulamalar agdany näme diýär, murji'eler näme şu ayetler, şu hadisler esasında şübhelenler diye. Yine bir şübhesini agdanlar näme diye? Duygu diye. Şunu murji'eler ki. Näde bunça adama biz kafir diýendiler. Şeydi ben näme bir özüne musulman diýdi, la ilaha illallah diýdi. Näme diýse näme te kalbyny kafir bolmaklygy isleýänçe, şunuňmy? Ve şonum diliniň üstünden bilýänçe näme kafir diýip bilemrak diýdiler. Şunu näme şu duygu esasyna gitdi. Şoň üçin dinne duýga näme orun ýok eken. Şoň üçin näme biz şu zatlary öwrendik. La budda en ta'rifa min a'malin nas. Eýem sen adamlaryň işini eýem bilmeli bolýan. Adamlaryň etýän işiniň haýsy şirk, haýsy küfür, haýsy tawhid, haýsy ibadat, haýsy bidgat. Bu zatlary eýem biz näme öwrenen zadymy. Eýem öwrenen zadymy biziň esasyny biz eýem bilmeli bolýar. Dogry dämi?
an min ila harfi jerdi wakadıktan ayam adamlar gurulaw atyrqa şu harfi jerden bilmeli bolýar. Ayam şu näme harfi jerden bilmesek, aslında dizi harfdan bilmesek, onu näme diýär? Täden gitdi şu bäw oku diýär. Apşe gurulamaş semede diýär. Düşündiňmi? Son ve tatbiqatihim ve näme iş ýüzünde näme amal etýär adamlar. Şu tatbiqlaryna iş ýüzünde etýän zatlaryna näme bilmeli bolýar. Şu iş ýüzünde amal aşyrýan zatlary şirkmi ya tawhid? Ma huwa şirkun ve ma huwa tawhid? Hukmani suratda bilmeli bolýar. Tawhid näme, şirk näme? Hum yaqulun. Näme üçin biz bilmeli bolýar? Sebäbi olar etýän zatlaryna şirk diýenler. Düşündiňmi? Olar etýän zatlaryna küfür diýenler. Olar etýän zatlaryna näme? Şeriatyň sözlerini ulanýarlar. Düşündiňmi? Tevessül ýa-da şeriatda tevessül bar. Dine tevessül etmeklik bar. Ýöne tevessülüň şertlari bar. Dine şefaat bar. Düşündiňmi? Düşündiňmi? Ýöne şefaatdan urfat berileni bar, urfat berilmedi bar. Dinne näme keramady näme iman etmeliler bar. Dinne öwliýa pirlik bar. Düşündiňmi? Şoň üçin bular näme öz etýän amallaryna küfrat bermediler. Öz etýän zatlaryna şirk amal bermediler. Öz atlaryna etýän zatlaryna dinne näme ýok atlar bermediler, haram atlaryny bermediler de näme am adamlar ağlarlar ýa-da küfür şirk näme rewas taparak näme etdiler. Hada min et-tevessül bil awliya we s-salihin. Ya bu şirk däldiler. Bu näme awliya salihlar araş tutulmak diýdiler şunu. Enne biz küfür şirki öwrenilmezsek, tawhidiň nämeden öwrenilmezsek, şu tevessül diýene moda biz bilip basarmaly. Şu tevessül dogry tevessülmi, näme ýalňyş tevessül. Bir misal bir evliyalar, salihinler tevessül tutunýar. Şu müşrik mi, kafir diýse, ýa biz bilýäs. Dürüst tevessül we näme şirket çykarýan, dinden şirket çykarýan, dinden çykarýan tevessül we. Biz açıklamaly bolýar. Diri evliya, salih adamlar tevessül tutýarmy ýa ölüýni sorýar. Ýa owamyda bir salih adammy? Şunmy? Bir takwadan, bir ýagşy adammy? Ne käwat biz barıp şoňa diýäs, planaga sen bir evliya adam, sen bir ulama adam, ýagşy adam. Senem maňa näme Allahdan ogul gyzleş, ýa bir hak hidayet dileş, ilim dileş diýär. Biz näme diýäs? Ýa bu kabul ýa diýär. Buňa şirk diýär. Bu tevessül näme? Din näme ursat berdi. Şundyňmy? Emma ýa bir salih adam ölüp gitdi bolyn, şonuň araş tutunýarlar diýär. Buňa näme diýmeli bolýar? Müşrik diýmeli bolýar. Dogry dämi? Tay başga bir sorak var. Bizim owamyzda bir öwliya salih we adamlar hem ondan näme tevessül edip näme käbir hajatlaryny soraýarlar diýär. Biz şu etýän zatlaryna müşrik diýmelimi ýa şu etýän zatlar dinine ursat diýmeli, şirk diýmeli. Ýene açıklamaly bolýar. Şu salih diýen adam ölümi diýer. Diri. Taýip şu salihdan soraýan zatlar şu salih başarýarmy, başaranak diýär. Şunu näme soraýar? Aýt diýär. Men ırzkymy aç diýip şondan soraýarlar. Müşrik diýär. Emma men ırzkymyň açylmagyny Allahdan soraş diýip näme şu salihdan hem haýyş etýärler diýär. Şirkmi? Biz näme etýär? Salih dilege edip bilýär, edip bilýär. Başary Rabbim şoň ırzkyny açyş diýip bilýär diýip bilana. Hem şirk bolana. Şundyňmy? Hem açıklamaly bolýar. Şundyňmy? Emma bular näme etdiler? Tevessülün dinine ursat berilýän ama ursat berilmeýän ama ýöne am adamlar onu bilenak. Şoň üçin hem etýän zatdan şirk diýmediler, hem tevessül diýdiler. Şoň üçin bir adamyň etýän zatından haýsy şirk, haýsy tawhid bilip basarmaly. Ýene biri gelýär-de näme diýär? Bizim owamyzda bir salih we adamlar şondan näme kömek sorýar. Ýene açıklaýar. Şo salih diýirmi? Ya ölü. Öldüdimi bolly gutardy. Şirk hasaplanýar. Yo diýir diýär. Dogry. Ýene soraýar. Soraýan zatlaryň şol adam başarýan ber, başaranak diýär. Başarýa diýär. Ýene bir soramol adamymyz bar. Ýani hersine mysal berip oturýar, üstüne geljek bolýar. Ýene bir soramol adamymyz bar. Planaga senem maňa Allahdan näme ilim dileş diýip şondan soranyny şu öwliýa, pir diýen adam şoň ýanyndamy, ses ýetiminmi ýa gaýypdamy diýip soraýar. Şunuňmy? Yo Mekke'de bir öwliya salih çağırýarlar. Yo şirk diýär ama. Şunuňmy? Şerti näme bolmaly? Öwliya salihdan näme soralarny dinne ursat berilýän şefaat bolar. Diýri bolmaly. Öýdem hazır nazır sen ýanyňda bolmaly. Ýa-da ses ýetiminde bolmaly. Ýa telefon arkaly diýip bilseň hem bolar. Ses ýetim diýildi. Men Türkmenistanyň Mekke'de bir weli bar. Şunuňmy? Mustajab da'wa bir doga dilegese Allah ýa-ni kabul edilýär diýip tanalýar. Türkmenistanyň jaňatýan planaga sen bir agdy dogaly beşdik düşündiňmi? Bir hassam Allahdan dileş bir Allah şoňa derman eminlersin diýen.
Men Türkmenistan'da olsa Mekke'de telefon esasında eştibilmedi. O şirk bolanok. Şoň üçin tevessül haçan ursat berilýär. Haçan dinne näme hataplanylýar? Ýanky şertler bolsa, diri bolmaly. Ve sorayan zadyny şol adam başaryan bolmaly. Ve şo soranda şol adam ya ýanynda ya da sen ses yetiminde ya da sesini yitirende şo adama telefon arkaly ya hat üstünden ya planyny uğradanda şo planyň üstünden näme baryan bol. Emma oturan yerinden näme Mekke'de bir pir varmış diýip plan pir şeýt diýip dileýän. Hakykatda şol adam ýanynda bolsa sen şondan haýyş etýän zadyny dileşip başarjak. Emma olen tek sesini eşitilenä. Ses yetimde del, daşta senden. Olam Mekke'de oturan yerinden näme wesilesiz ýa telefonsyz ýa başga zat arkasyz näme ýöne öz yaradylan gulagy esasynda sen sesini eşitilenä. Eýäm näme etýän? Sen müşrik bolýan. Näme üçin? Eýäm on gaýypdan bilmeklik ilmine şärik etdiň Allah Taala. Gaýypdan gıýgaramyzda Allah bize gaýyp dämi? Allah bize gaýyp. Ýöne gaýypdan gıýgarsam Allah biziň seslerimizi eşitibilýärmi? Eşitibilýär. We biziň hal ýagdaýymyzy bilibilýärmi? Bilibilýär. Emma bir awliya saliham näme gaýypdan şey dip gıýgyrdyk. Näme özüme itiqad etdik. Şo menden daşda bolsa-da, çöl beýwanlarda, dağlarda, düzlerde bolsa-da, nirde ady tutup gıýgyrlarynda men hajatym eşitibilýär we men ýagdaýym bilibilýär diýsek näme? Diňe sorandymyz üçin biz şirke düşemiz okda. Biz näme şonu Allah Taalaň gaýypdan bilibilýän, gaýypdan eşitibilýän näme iknanak adyna sypatyna şärik etdiňmiz bolýar. Haçanda bir mahlugam Allah Taalaň haýsy bir mahsusatyna şärik etsek aýam näme bolýar? Şirk bolýar. Wallahu Taala a'la we a'lam. Wassalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.